Amannazar Aşirov, Ataköpek. Roman. Aşgabat şäheri, Türkmenistan neşriýaty 1987-nji ýyl. Giriş. Ýöten asyryň 98-nji ýyllaryny sargura etmişdiň it ýylynda bir pukara tünekdi, garaýagy uğranjyk dünýä ýenip. Ýagty jahanyna 7 müçe ýaşap ýene it ýylynda da aradan çykdy. Başta ady sory öýünden ýödügi ýerde ma'lum bolmadyk şoğulun. Aradan çykanyna külli türkmen topragyna, belki de onun uzaklarda belli olup dünýäden ötdi. Dogonna Garamukym diýilen oğlan, ýoğuluna meşhur Ataköpek bolup, ikinji kemini bolup ýoguldy. Hikayet şol adam haqda. Lal oğlan. 1998-de boldum, meniň öňü besen obam keseýär. Suw bedew, görülmedik bedew. Suw bedew. Ömrüniň ahyryna şen onuň pynhan hem ardyly hem rasy boldy. Hawa. Ahyrky demine şenni. Ölmediň öň ýanam ol, bir bedew görsem diýip müntim diýdi. Näme üçin suw bedew diýjekdirler? Yer toğulunyň üstüne kessedi, suw. Şonuň üçin şu bolçulukda türkmeniň baş ardygy, asyrlar ardygy suw. Şonuň üçin. Ýetimde bolsa, suwun şonçadygyna garamazdan yer toğulunyň daşyna halkalayın aýlanýan ýekide de deňiz derýa ýok. Gözbaşy belent daglardan alýan däl derýalardy alyslara ýol salyp, selçeň gür ilaty oba kentlerden. Bäsgetçiliklerden geçip ahir soňy bulog ýa deňizleri akýanlary buýýarlar. Ýa-da soňky katrylaryny çöl takyrlara paýlap ýok bolýarlar. Olan käbir ýeriň aýagy uzuny çykyp bilmeýänine hut ahmir edýän ýaly. Çökötlüklerde, suňluklarda mesken tutup, şo taýda asyrlardan asyra köýler dürüdip ýatýarlar. Gojaman Murgabym göz başyndan terim obany, ýekyndarlyklary. Ýabany ýekdimal türlerini suwdan gandyra gelip aýagy uzuny gidin sekralyga diýýär. Garymja suwuny dertlere derman edip paýlýar. Murgabyň ine şu aýagy uzunlygy keseýap owaty ýerleşýär. Keseýaplaryň aglabasy obanyň adyny öz ýaplarynyň bolmurdy ýaly ýokurdan aşaklygyna däl, ilerden gaýralygyna keseribirek ýatanlygy bile düşünürýärler. Emma obanyň köp sarşenmäni gören gözleri keseýabyň taryhyny sözlänlerini bize başga many goşýarlar. Köşekler, obamyza ýabymyzyň ýani raklygy üçin keseýap diýilse de diýilendir göli, ýöne biziň kese gelen suw derdimiz bardyr. Bir ýyl ony ýene gana içdim diýsen, 2-3 ýyl agyz suwa zar bolarsyň. Hagynanyň maň ýöne bizden öňkülere kese ýabady şondan galandyr diýerdiler. Obanyň aýagy uzunlaky mülkleriniň birine ýere oturan köpek Garamukym oğlum, keseýaply taryh meselesinde şo pikir uýýardy. 1898-nji it ýyly bagyň suw bilen bagyrlygyny soramasy suwd etdi. Şoýlan gyşynda gar ýağmur boldun ýok. Daýhanlary gülündirip barmady görün baharda gyzyk geldi. 2-3 gaýra tepelemedimi? Ýagyş ýagy oňdurup, pasyl derrew ýepkekli somsa ýazmak boldy. Ýokary etraplara duwy köwüle gidenler. Murgabyň göz başynda da büýül ýağmyryň boldan därli bardaky kizibäň darykdyrjy gürrüň getirýärdir. Şeýrekde geçen ýa tomus ýepgidinde suwuny hanasyna dıňdatdyryp akan Murgab büýül içi gideni döndü. Fil suwundan ýaşlyga gurnulan sowutlar asmak barda pikir edilmedi. Owan pendi etraplarynyň Murgab sülgüsiniň baby daýhanlaryň artyp keseýapylary ýeten suw ýaplaryň düýbünni ýylanyň göz ýaly ýyldyrdy. Emma keseýapylar erjelli, marjanlydy. Olar ýaly kynçylyk görüp goýan ýaly gaşta gönü, gibir ýaplaryna göwüni jaý gaz-gaçar geçirdiler. Ak ýekinleri ýeksek ýerlerine sünne ereje berdiler. Şeýder suwuň ýeke katrasyna riýa etmän buğdaýlary oraga ýetirdiler. Harmanatdylar. Etdirenne köpek Garamukymyň ýekini ýaman bolmady. Buğdaýlar başlamaga durunna berilen suw kemterrek bolup tümmül dolmady edip gorkulsa da herne hatylyň soňy näme goýmady. Köpek Garamukymlar türkmeniň ýar gökçe tiresinden bolup
Olaryň kese ýapdak oturumly bir denne. Köpek garamy küm ýözüni sargudar daýhan hada betsedi. Goloy gultumda adynyň soňundan mergen lakamyny getirmeden onu bada tanaýmazdylar. Ýöne köpek mergen näýden göli? Derrew bir küçülükde owa şekenetini sapa ulan soponlary helak eden, ýeke gözüm özügi ýeter atyp alyşyny ýady. Bu ýokdan gururlap uçup barýan ördeklerini jedeledip, kuç şep gyrada aksyny ýere gaçyryşyny aýdyp başlardylar. Tomsuny günne-günnün ýan dogýa. Topraga salkynlyk galaba giýje ýarymdan amykly agyp araya. Ana şondan soň tä gün dogup ýengeni ýerden taýlýança, howada bir neme ýakyn saklanýar. Şep tarapdan şemal juwsy, dünýä höwüsini artdyrýar. Şeýle täherleriň birine mergen aýaly ana säýäsiň ıralmasyna ýalpa gözüni açdy. Okudan aýyngalyp deňşirgen oturdy. Öýüň gözeneginiň urýan ýakymly şemaly hegeledip ýatan 7-8 ýaşlaryna ogly meraturudur, 4-5 ýaşlaryna gyýdy, maýtazygyň üstüne ýapyşdyrdy da aýalyna şiňerdi. Ha, näme hekaýet? Hekaýet ýok, öýü boşat. Köpek mergen badabat düşündi. Aslında bir ýerde ata düşünmedi ýalat ýok. Köpek mergen şu habara bir ýyl ogly bäri garaşýar. Onuň ýaşy ýem 60-yň onuny ayak basdy. Emma kaka zanniýan, boyunny bükýän göli ýeke ogul ýalňy ýykyr. Türkmene girişekdämi? Mergeniň deň duşlar ýem 2-3 ogul ýerdi, gyýskardy. Maşgalaty golasgany. Köpek mergen ukudan asylyp gözünekden jyklady. Daň ýer sözüpdir. Soň ilki oguluny ýerinden gyýdyn götürüp, goňşuýy, gece kakasynyň ýanyna geçirdi. Ýagdaýy duýdurup tärimden asylgy omurmasyny aldy, kete ýatdym geçip, geberiň boýu bilen gün nowurlugyna gyrmyllap urady. Ol esli mahallap aýlanyp öwrülip ahyrda öýde ýekin ýerleriň üstünden bardy. Meýdanlar syýnady. Ýaňy ora-orlan ýerler. Bu taýlaryň häzirem öýd gelişi bar. Ýaňy dogan günüň tylla tiýgleri, sapal bölüjükler pytrap ýatan meýdana täsin renk çaýýar. Gazgyl şöhleler dörtörüşýän buğday ballaklardyr, sapallyň kümüş öwüşgünde goşulyp, gyýdygyndan şaýteplerini ýadyna düşürýär. Hal soğumak ballaga näme diýjek? Guppa diýjekmi? Ol üýüşmek sapalcyklar nämäni ýadyna salýar? Gulyakanymy? Şelpeli tomorymy? Ya kökenli ýüdügi? Tebigatyň ýatan bir şaýteplerini syýnlap durşuna, köpek mergeniň kalbyna baýajykdyr sen pikir peýda boldy. Gyýdym boljakdyr. Maýtamjana taý boljakdyr. Baýyk gyýda hökman enem adynda karyn. Ene baý diýerin. Enem jan diýip söýerin. Şo wagt ýeňse tarapdan eşitilen şygyrdy. Mergeniň pikirini şarta ýoldy. Ol ýöwürlüp sarkyndyr kızgın gaççykly gyrymsylyga teredenne, gary hemde saat 2 tan towşanyň lonkullyşyp barýanyny gördü. Mergenine dekýädir. Ekrançylyk ýerlerini awa duşornyň pikiri ýokdy. Emma gör netibäni. Mergen towşanlar syptyrmazlyk ýüregine düp, tüpeňini eginden ýetişikli tapardy da haýdan-haý meýşan gaýtardy. Maýaşlap gysdy. Gara towşan gümpille sawaran ponna düşdi. Saat towşan orada gutuldy. Hastan mergen onu awlamak meýine de düşmedi. Peşeňini niýlen aýryp tüpeňini eginden asady. Gara towşanyň üstüne geldi. Egildi hem her pikirlerini uğur bir ütüttü. Yok. Ütütmedi. Ora öz-özünden ütüdü. Towşan erkek towşan eken. Diýmek oğlum mudur? Ökman şeýle bolar. Oňa da kakan papirin adyna karyn. Garamy kuýmam diýerin ýa-da. Mergen 2 ýaşynda bolduryp ýogulun ilkinji perdendi. Ay görünjügi. Soňra gazamykdan ýogulun Gurban gulusygy ýadyna saldy. Ya oğluma, ady şolary ýatlap da kaýdamyka? Ay görün ýa-da Gurban guly ýaýdamyka? Ýok, atamyň diňe şoň adyna karyn. Şeýitdigim ýa-da üten geçendemem ýatladygym bolar. Köpek mergen titir edip, zan karkarasyna urunýan gara towşany uloklaryny tutup ýokargallarda da ýelgardy. Amala özüne keseden syn edilýän ýal töwrüni ýeltaklady. Goý syn edilse diýilsin. Köpek mergen häzir döwletlerdi edýär. Ogly garaşýar. Şeýle de bolar. Hökman şeýle bolar. Şin kol gara towşanyň, kedizip garowymyň, garamy kuýmyň dünýä iýinmeginiň buğuştuksyz suwuna ýüreginden nanýar. Duýgusy köpek mergeni ağlamandy. Onuň dogurdanam ogly bolupdy. 51 ýaşly köpek mergen geberiň boýunyna aglanan gara towşany ýerlerine, onuň öýünde de goňşy göwegine
ýaňy dünýä ýygynyň garaja bäbegi ýernartdy. Tebigatda meňdeş ahwalatlar oýurýan düzänlikler köp bolýar. Onuň sähelçe oýunyny adam aljar diýip oýlanýar. Köpek mergendenem şeýle boldy. Ol ağulun mangalyny şo gara towşany ömrü tüýünçe ýatlap ýörmeli boldy. Gara ýagaja gara mukymyzyk şiirden çykanda 6 aýlyk bolanydy, bäbek edehedi bilen ağlamady. Ejetini giýjelerine sırlap oýurmady. Sağa ketirli bilen hamrak enatasyny beýenjal etmedi. Sessiz ünsüz, lal jemesi, dilsiz boldy. Bahwalata amakly göz ýeten soň, köpek mergen gara towşany düýşüne görüp başlady. Bu nämen alamat diýsen? Ogluma dil sıkmadygy nämen aňlady? Ol dogruny dilsiz agasyz haýwany, ağulun mangyşan şo towşany ağuly mangyşdan bolmaýarmy? Eýsem hut şo sebäpli oglanyny dilsiz agasyz bolaýmalymy? Gadyr edip atamyň adyny dakanym dünýeden laly taýmel bolurmy? Görpäniň soňa waka ýiti şaratlara ünsünü ölmegi, köpek mergeniň ýüregine ağzy kenni teselli berdi. Gara mukymyň ýaşyny doldurun soňam dil asmaldygy. Tutuş ýar goýok çöllere agar täsir etdi. Yer oglany gara mukym diýip aqsak galmadan ağat takylany nire, dilsiz agasyzlyk nire. Gara mukymyzyk ýaşyny doldurup geçen soň köpek mergeniň üçünji ul dünýäge indi. Ol bu pergendini ýogurun ogullarynyň öwüzüne berilen hasap edip adyna öwüz goýdy. Öwüzüň içeridäki gadyryny zady deňär ýaly bolmady. Gara mukymdy doýup tüýün bolman soň, onuň her jägirligi, her ýakymsyzlygy, hatda arlyk kapalamasy şerik şatlyk ýakym bolup ýaýrady. Emma gara mukymly meselede ölün, tebigatyň gödek goýunyna boyun suwunmakdan gaýry alasy ýokdy. Saga ýaş ýaryndady, 2-de hatda 3 ýaşda da dil çykarmady. 4 ýaşlarynda onu gen taň häkitler peýda boldy. Kakatadyr ejeti bilen ýer täherler turup töwerege ýap salma boýlaryny aýlanman çykardy. Malgararyň ýanyna känmerdi. Olaň bolşuny meýleýişini diňşirgenini, hereketlerini içkin hyýnlady. Hatda bir zapar anyny täş tygyrtagy otyrka, gara mukym ejetiniň golüne gelip süýdüň güýçlüsine ulak mahallap egilip synetdi. Bir zatlan kesini o wadyny syýan, ýeşidýän ýer diňşirgenini, iýinçe uýun barmaklarynyň arasyndan dogdurulýan ak suwukluk tüýtkädiň içine düşüp geňsidi diýdi. Az oglum eýsem güýçlülik eşdäýämki, syzaýamka diýip anyny täş öz ýanyny degenini. Mukym eşdäýäňmi oglum? Şu tesi, eşdäýäňmi? Ine diýip ene sygyryň ýerine has gözümle şekelemäge başlady. Ine tetler has saýyl çykýardy. Az ene nazaryny oglunyň göreşlerine dikip, onu hüwüsi, ahlaky söýgüsi bilen dilaşdyrajak boldy. Emma onu ýanşada süýt gabyň daşyna pürküli boldy. Muny gören gara mukymyň olmajy boldy. Barmagyny dersiň üstüne dökülýän ak köpürjükli otdy. Gi edip öýçe gülüp şapadanlap gitdi. Ol gaçlap deň dostlaryň ýanyna baka ýöneldi. Oglanyň iki kevgesiniň üstündäki goşa baz bendiniň düğümleri gysdyrmak düňürdeşdiler. Ene büdürdüň düňürdileri gulagyny ulak mahallap ýitirmän taklady. Olary arym edip ýawşylygy ýordy. Baz bentleriň düňürdisi balamyň basyny dilaşçygyň buçlukçy bolmaly. Düňürdiler arzumyzyň, ahlakymyzyň kesir diýip içine gepletdi. Barf ýeriniň tomuzy guragrak geldi. Ýa-ni tümmüle duran ağ ekinleriň ýagdaýy daýhany begendirmedi. Şeýle bolunsoň kete ýapgyllar obadaky ekin dikinleriniň teşnerini hiç bolmanda bir safar gandyrma üçin suwy gebirden gaýdýan köne argyň uğru bilen sürmegi ýüreklerini dugdylar. Suw gün ýarymlapda şişip durup arıga ertesi ýerden ýürek urdy. Şol gün çağalaryň oýnak ýeri gebiriň sakady boldy. Şeşkin suwun arıgyň içi bilen hayal siňip gaýnap süýjüp barha beýge dadamagy diňe çağırdy. Eýsem ullary hem beýenişli hem galaklady. Oglanyň galabasy sakady eýlek ýokşup oýana salarym. Gara mukymyň suwun ýongalaky göründi. Ol akym uğruny ýydarlap gaýtdy. Ýagyň baş şagrak ýerlerine su saslandy. Olamylgady. Ýanmaşak ýerlerde eglense. Anaga suw köne güder ýerine gelip badyny ýürkeli goşatdy.
Ýene şişmäge, güýç toplamaga durdy. Ýüzi maýdazyk çöp salamly, sarymtyl köpürjükli suwuň güler ýerde barka şişmegi, gara mukýma diýsen geň görünýär. Gülerin güýjüni seretler. Şonça suw goýbermän bewasy saklap bilýär. Menen eýlek geçekler saltyrak geçtin diýen ýaly o hini gerişine möllänä. Şoma halam gara mukymyň gözi suwuň şişkin ýerine ýüzüp gelen gerişi gızgylt ullokan balyga düşdi. Ol odal baly görünüm bolsa, bu gızgylt keňe ýöňkülen saky däldi, ugudan näp etdi. Şoň şeýle oglun gözlerini petirip bütün göwresini begen satandyry. Töwrüni ýaltaklap, ellerini kelemen edip, aga ýany ýürýän keňe baryp bardy. Diň dostlaryna bu ustajak, gygyrjak boldy, habar berjek boldy. Emma gara mukym şeýdip bir sellem saňgyllap elegräp durdy. Bu gozyny diline güýçürip barmagyny balyga sommoltdy. Gi ba balyk. Oglanyň gulaklarynyň diliniň gömeginiň näberli bir ben zyňyryp giden ýaly boldy. Süňünde badabat ýakymly ýeňillik peýda bolup, eýýäm hereketlerim töwere duýşam, üýtgän, oňatlyşyny ýalty etdi. Ol göwresine doga agarlyk, kütöklük beren bentlerden boşanyna begenip, togdoklap beýgardy. Balyk. Ara ketgeninden masyk boldy. Öýüň işigine köne çözüşdirip, ýangadan elejak alyp oturup köpek mergen balyk sesiniň garawy mukymyň kudugyny badabat tanady. Odal oglunyň sesini eşitmedigem, bilmedigem bolup tanady. Eller köne küçül ýüplüdi, o ýerini galyp doňdy. Diňşirgenli balyk mergen elegüredi. Soň bolsa birdenem çokoýunyň gotozlaryny sabır tetlenlerdi de ýaba tarap tuýduruldy. Oglunyň ýanyna 50-60 ýadymlykdaky oglanjyklardan öň getdi. Gelişine de bulun çok suwda keypon ýüzýän äpet teňe balygy ellerini uzadyp bökçükleýän gara mukymy garta guzoklap uş götürni ýaly ýör boýuna götürdi. Helim tapar böktürüp gapdy. Eleterden epesli ýokurda gaýan gara mukymyň her towusturma ýentkelekledi. Öwüsküniň gulaklaryny geňsedinne, boýunyň ýüzlerini, kebdesini emeli getirýän gyzyklar ondan galanyza agyrlyklarym sypyraýardy. Oğlun kakasynyň gujogyna inni özüni täze adam ýalydy. Köpek mergen birdenem oğluny boltugyna düşürdi. Goho galmalaşyga kebil tapyp tersligini ýüzüp uran balyk öňüne özüni saltlyk bilen keterini oklady. Balyk äpet pajyrla ör gökden gelip arkanyny serpdi. Emma giýişdi. Mergeniň haçan çykarmaga ýetişenem belli bolmadyk, gyrmyzdywan eýýäm oň gerişindedi. Köpek mergen ellerine sallam merip duran äpet teňe balygy ölmüzik duanyny dolap, bäbik götürün ýaly suwdan çykaranyna güler eýýäm sagy u suwdan doldy. Onuň ýaba tarap sessiz ýönde okturlanyny geňdänim, goňşularynyň hem aglabasy eýýäm şutaýlady. Balyk görkezip bir zatlar jedirdiýän gara mukymy görüp olar, göz aýdyňlaşmaga başladylar. Gözüň aýdyň haw mergen, gara mukym dil açypdyr. Gözüň aýdyň, ataň dünýä täzeden ýenipdir. Ba goýundan bir ýerini buzorsuňda. Ba köşek diýsene torum. Waq elnäkice teňgäni şoýsa da bolýarly. Köpek mergen ýetişbirliginden taňry ýalkasyny nip, duranlary ullokan ünsbermegedi. Soňky tekli waýdanyň güýüne ýaltaýan etdi, başyny ýaýkady. Torummy ola bolmaz. Atama dilini gaýdyp beren janawary kiň çekip bilmän. Garmyz duanyň içinde dazmas urunýan balyk bol, gara mukymyň goltugyna berdi. Sallanly balygyň gowşokly gollaryny üdüp barmagyny oglanyň ýüzü boz ýaly boldy. Emma köpek mergen onu ýança ellerini giýiňden gerip, balyktır ogluny bilerikde gujogyna aldy da saka ýöre urdy. Mergeniň sakany nazarlamagy kese ýapylar geň aldy. Emma şep gujogy allygyna jedirdiýän gara mukymly, sagy agyzyny ýaňlaryny ýetişbirliginden açyp ýumýan keňe barykly köpek mergen, häzirdiňe o gozuşlarynyň geňirilmesinden edem özüni bilen okdy. Ol aglaýady, ýüzüne sıçran bulan sok suwa dur gözi ýaşlaryny goşup begenjeniň aglaýady. Mergen ýabyň takadyny etdi de ogluny emaý bile düşürdi. Daşyndan duanyny aýryp balygy ogluny berdi. Gara mukymyň gözüne äpet teňe balyk gyrmyz duanam reň galyp has gyzaran gözelleşeni ýaly göründi. Oglum näme tutdy biz? Näme şu? Gara mukim kakasynyň sowalyny asarym oýurgup sakawlady. Balyk bakyp ýatandat näme? Ýap, su. Onunla balygyň şoňa goýber oglum. Oglun düşünmän gözlerini ýerekçelik edip töwrüni ýaltaklady. Kakasynyň diýende adyny şenliňi ýarynyny ýaşkar bilmeýän ýaltaýagyny.
Goý ber atam, goý ber. Dil beren janawary azatlyk ysganma. Köpek mergen şey diýip owuruna barygy suwun gyrasyny ertmäge, suwa ýetirmäge kömekleşdi. Teňe baryp burnu suwa degenden hereketini artdyrdy. Ellen tutup şapyr etdi-de aşaklygyny sümdi. Derrewem gözden itdi. Garamykym onuň sümen ýerinden gözüni aýyrma durşuny suwda şinnem gitmedik tolkunjyklary ýerine tutdy-da pişirdi. Ana gitdi. Balyk gitdi. Köpek mergenim balygyň sümen ýerine seredip asalam durdy. Oğlunun pişirdilerine beginip duyulur gelgirdi. Birdenim garamykymy ýangydan guzokla boyuna götürdi-de obadaşlaryna öýlendi. Adamlar, önertan hemmäňiz bile ýygnanmaly. Duz atmaly. Balyk bolmasa baý goýundan hemeden toýarsyň. Torum, hoşmy? Oňan çada bir aýal begenjini ýeňrep gelip, köpek mergeniň uzugundaky garamykymy bahtly ýol guzogyny çekdi. Wagt dilançan, oğlum dünýä täze gelen gubym, gel bäri. Ol any täşdi. Dilli bir zat. Başlangıç bilimi men şunu aldım. Garamykymyň dil açmagy tutuş neberýäni bir gaýgydan diýilnerdi. Ozalyň ýüküni ýeňleden ýaly öýüň libasyny täzelän ýaly öňüm düzgünni içerik täzeden serenjam berini ýaly etdi. Ertigi akşamda çay başynyň sowugyny artdy. Nahar edilmek uzaga çekdi. Gökçüllüň merhum Aksakkalyň ady dakran çagy, öň bir ýylyň aýatyna götürilen bolsa inni iki ýylyň aýatynyň düşmedi. Mere tuly durmaýsa, oňa görün zatlaryny eşden tymsallaryny ýagdym ýeltinman görüň meseler. Köpek mergeniň özüm gozusynyň gapdaryny aýyrmaýan hamrat goýuny döwlni. Çaýyny bilişdiňi anyny bilidi. Hamala garamykym adyny undan ýaly. Galaba atam ho, atamjan diýip ýüzlendi. Hemişere negada dil ýarayan mergen durabara asyl gurrun şaýda aýlanyberdi. Her gepini diýeni ýaly akla etdi, tamsalluny, taryhy ýüzlenip köni gurrun ratardy. Iň täsin ýeri, köpek mergen bilýän zatlaryny gurrun bermek üçin şöhbetdeşdi gözlemeýärdi. Onuň iň golaýy, iň uly, iň düşbi, iň teşne diňlejisi garamykymdy, atady. Şeýder kakadynyň gurrunlaryny atanyň özünden barka emirdi. Mergeniň uzoklary giden taparlary oğlan yetim toklady önüne. Höwri gerjek ýaly sabyrsa garaşdy. Kakadynyň ýoluny uzokluğun intizar etmäge ýaltanmady. Şo bolşuna mergeni görünne bolsa, alla oralarda öňünden çykyp boyunna towusdy, öderenni. Kaka, ýene düýünki ertekin diňläsim gelýärdi. Ona düýünki. Suwbede wagtdaky ertekini. Wey, onu düýünüm ikide gaýdyp berdim ahyry. Şuňa maýda aýdan kaka, aýdayda. Berteki atanyň iň gowuren ertekisi. Üstesine suwbede wagtdaky erteki, köpek mergeniň aly böyle süýjüdip, sana berim edip aýdyp bilýän ertekisi. Bir bar eken, bir ýok eken, gadim zamanlarda uly derýäň boýundan ýalňyz ogly bilen bir goja balyk ýaşar eken. Goja balygy janlygyny duzlap, gakadyp satyp, güzaranyny deňe şoňula aýlar eken. Günden bir güni goja oglyny ýyry oýurup durdy. Oýun oglum, geýin oglum diýipdir. Men garraýan oglum. Inni balyk tutmany özüň öwren. Ata-babamyzyň ırsıl tapan kesbini innekin ýetillere ýetir. Ýer oglum, şeňňeň toruň oklanyşyny gör. Suwuň balykly ýerlerine öwren. Bekre diýer, takka diýer, sapak diýer, kümüşi tüňürün diýer, lakka gyzyl geriş diýer, laydaly ýasmagly diýer, gara balyklarym adamlar kimin hil dürlüdürlüdür. Olaň haýsyryň nireden hasan tutulýan öwren. Kime näme näçe harçlamalygyny bil. Goza ogluny derýa telmek edipdir. Soňlar bolsa, Gurali swaplaryny ogluny berip balyk turşuny keserinden tyýyndapdyr. Oglunyň düşbüligini, çeýrigine syýyna turup, soňra derýa oň iki özüni ýollap urapdyr. Şeýde gün geçipdir, aýaýlanypdyr. Körpe balykçy bir gün toruny çekse, ýüzlerçe maýda baryň arasy ýekisi garnlyk teňe düşüpmüş. Teňe balyk şeýlekin bir garnlyklyş görün. Pöwgülük dünýäňe kellesidir guýrugy çüýýäl uzyp hem bet nişan görnüpdir. Iň sirli ýerim,
Ähli balyk sırpynyp urunup, toglanyp tordan spalyp öldüse, garyndak tenganyň özi oglunyň ýanyna giripdir. Aýaklaryna gysmarjypdyr. Aýalaryna minmäge ymtylypdyr. Oglun hayran galmakdan ýa-ni näçe bilmän aljyapdyr. Şo barmany balygyň garnynyň bir takat gymyllamagyna bolsa oglun gorkupdyr. Ahyrda balygy tora salypdyr. Ony näetmeligini pikirlenipdir. Oturup oýlanypdyr, oturup. Emma degeri netije gelip bilmändir. Ahyrda da gaýtmadyň ýöňü sirasi balygyň garnyna hukukly bir zat edip ony gerýä goýberdi. Körpe öýlerini bu akan kakasyna aýdanna goza bada bar. Wah, oňormansyň ogul. Balygy goýbermäken geňeşmeli ekeniň diýip, ýalyny perzendini ömrüni ilkinji ýola käýilipdir. Atasyny tüýräp, şoklap haýdan hay derýä tarap ýola düşüpdir. Atalogul gassanyşyp balygyň goýberlen güýerine barsalar, ene suwun gyrasynda ennamy zowur gyzyl kähin bir taýşanak aýaklanyp bilmän kösenip ýatanmyş. Kaplarına da şo teňe balyk güýçli gurbasy dordun demir sanyýarmyş. Köpkü garnynyň bolsa inne nan nişany ýokmuş. Erteki her tapyr şöýretini ata uludan ýuwdunardy. Kakasyň ýüze gözlerini kırp mantyr ederdi. Onun suw taýşany barady, erteke görä haşynlyky habarlar aýtmagyna tamakin umyt bilen garaşardy. Özüne dil beren, geberi goýberlen balyk ýatlardy. Oglanyň göwnüne bolmasa, şo teňe bilen taýşanak dogran balygyň arasyna näme ýyllar baglanyşyp barýarly. Erteki gaýtyrynlyça oglanyň hyýalyna dilidi, taýşanak da beren şo bir balykdyr diýen pikirler peýda bolýardy. Dil beren balygy näme üçin suw salt goýberdik? Onun hem üçin ýene bir näçe gün saklaýmadyk diýip ýere çekerdi. Gynanardy. Öýde hiç kime duýdurman ahmyr çekerdi. Goza balykçy körpedine bada-bat, oglum, torbaňdaky nanyňdan balygy iýimli diýipdirdi. Öz taý aýak üstüne galdyrmak göle bolupdyr. Uzagyny alypdyr, ýöremäge tekge beripdir. Ullokan päkide ýaglygyny alyp, taýyňdan gyzyl ennamyny süpüripdir. Süpürdüğü şöyle taý ekellenipdir, özüni tutupdyr. Şo barmanyda göwresini kirişkimiň dartdyryp kişnäp goýberende bolsa, ýeti sesinden gozaň gasyn ennam tikenekläpdir. Şeyler taý günler taýy saý güýzarpdyr. Kişnäp çarpaýa galyp durun, suw bede waýlanypdyr. Atalogul suw bede öýlerine getirip, öňüne tapan tupon ýemlerini döküpdirler. Emma bede ýeme agzamyrmandyr. Goza körpesinin son balıklarını tutuş karışlap, nedense saylama iyimler yakelse de, suwbede onu meylim etmendir. 2 gün geçipdir, 3 gün geçipdir, 5 gün hepde geçipdir, emma bedew iýmendirim, içmendirim. Şo mahallar ýurtda kış, soğuk diýen düşünjeler bolman soň, balykçylar hemişe daşarda ýatar ekenler. Körpe balykçy derýada uzaklygyň ýa-da gün batdygy ýatypdyr. Goza balykçy bolsa, suw bedegiň aşsuwsuzlygyna gyýylyp, bitakat bolup gijeler çirmem etmän geçiripdir. Ine aýry gijeleň birini, goza bedegi synlap ýatyrka, birden körpe düşürgäpdirdi, çak edip gülüp urapdyr. Oglanyň gülküsi eşitilenmadi-de suw bedegi jan ýerine ýaly bolupdyr. Sakyllygyny eşitdigi saýgul gulaklaryny keýerdi, silkinipdir, hep edipdir, çarpaýa atylypdyr. Aýlanypdyr, ýöwürlüpdir, oýnapdyr. Ahyrda da gozadyr oglany gapdallap gelip aýaklaryny gazap hoklanyp goýan atlanmagyny talap edipdir. Goza beýine äjil ölüp golly, Allah janlarym diýip öňürdäp emaý bile ogluny ýörpdir. Ardyr suw bedeginiň raýyny ykmagy hiç seniň ýüreg etmän nälas atlanypdyrlar. Suw bedegi üstüne atalogul menen bada çarpaýa galyp göterilipdir. Yürümendirim, sakbandirim. Suw ýaly akypdyr. Yel ýaly ýuwsypdyr. Howadaky ýagyş damjalary ýaly süýnüpdir. Käbir ýerlerde toýnaklaryny galtadym edip berentliklere gyýyp gaýypdyr. Daglyň, baglyň üstünden ýyllyk kimiň kesip geçipdir. Ýalyn çabyrap etipdir. Atalogul şeýdip, sehel salymda ýer ýurt bagyny aýlanyp dolanyp gelenlerine bolsa, bir ahwalata akyl ýetirip bilmän hayranlyk artdyrlar.
Gör bolýandy. Olar gidenne dünýä ýenen bäbeklere ýigit çykypdyr. Ýigitler bolsa saç takkalaryny ak sepip gozalypdyr. Hawa. He kişi garrapdyr. Balyk satar ol bolsa, hemişe şo bir durkunna galypdyr. Oyun sizin gysgasy. Suw bedegin otimeden näle? Gürkü şaatlykdan imitlenýändigini olar. Diňe şundan göýetiripdirler. Şu sebäplen gozu haydan hay altygyny üç wagtyna güldürmek üçin gazakly tamsallar, riwayatlar, ýomoklar toslap başlapdyr. Ola altygyny her edip edip güldüripdir. Agtygym gülüp suw bedegi gülkü ot suwuny beripdir. A suw bedegi näden rüdýäsin? Ol öz geregine ataly ul garratman bir durkunna saklapdyr. Hawa şeýle. Bilen häzirki ýomoklarymyzdyr. Gülkül degişmelenmeden ägledi. Şo gozabalyk çynyň suw bedegi iýimlemek üçin oýlap tapanlarymyz. Ata her tapar ertek tamamlanan soňam efetli mahallap ýözi bilen ýözi gürleşip giderdi. Ertekiniň täsiri mykly goşuşança, sowulýança dünýä bilen ter bolmazdy. Deň duşlarynyň oýunyny güýmenjesine de, malgararyň bolşuna da gylykmazdy. Balygy ýözüne dil beren şol teňe balyg ýatlardy. Balygyny hem üçin goza synlaman suwy götür. Gülkü bilen imitlenýän suw bedegi belki şoňam garnyna bolandyr. Balyk bu görenlerden näli? Äpet dahyry. Şeýle görüňler, hiç şepletmer atany gün-günden söz gırdabynyň, söz sırlarynyň içine dolýardy. Biletýerjiligini görüňe teşdirin artdyrýardy. Kaka, ay şoňam orok ýalyň eýem ýartyny meňdäpdirli. Ha, omy. Ayın edehedi şeýlere atan oğlum. Edehet näme? Edehet bolşy kadysy tebigat diýmek. Ay, nädip beýle go edehet edinike? Uragym bolup dur ýartyny anam. Ýene 4-5 günden atam o bütün nanam bolar. Bütün nan, ay näme üçin zol ay ýütgäp durkanay? Aymy, ey ýütgäýärdi. Ýütgemese bolanokmy kanay? Köpek mergen aýly gurrun kim-kimden suňlaşdyrýan ony ökündy. Ýeri, inne aýyň dürli uçlerde bolýany näme düşünürjek? Näme dililendirjek? Keşke ýöňüň bilsem. Wallahi ýoksamam aý näme üçin hemişe bir durkun saklaýany? Näme sebäpden? Oňa näme päsgel berýär? Näme üçinleriň, näme sebäpdenleriň duýman nurka oğulunun ýöňüne geçmegine, ýöň kalbyny eýlemegine köpek mergen tonny. Oğulunun yüzüne göz astırılan oğlunu safir edip koyverdi. Atan, ay diýilýän cümle jahanna iň sady, iň zähmetli zat bolmuş. İzek nanyny öýdi gazanarmış. Hemişe halal duýdy ýermiş. O dogonyna urak bolup buğdaýly meydanlardan zerur alapasyny alamışda soň adamlara ýartynan bitinnan bolup görünürmüş. Doklugy bolşulugy arzu etdigimi şo oğlum. Ayın. Mahal açlıktan horlanýan benlilere asıl özünü nan hükümünü hödürüm edýärmiş. Dağlaryň deňizden aňarsyna şinnem aç benliler usurdy känmiş. En atarı açlıktan askanda çağlaryna bitin nan ýaly ay görke yatın. Yatyp dursaňyz şodan alyp berenip ýatyrýarmyşlar. Ayın orok ýaly. Bütün çörek ýaly bolup ondan ähliniň depegine garawullap ýörmek üçindanmyş. Düşnükli minni atam. Düşnükli görün, ýaňy insan diýdiňmi? Hawa insan diýdim. Insap diýerler, insan. Insap? Insap diýäniň näme? Insap oğlum, adamyň bedegi. Ýeňne şu parçaly bar, görmek ondaşynyň bedegi. Insap adamyň içinden bedegi. Ondan ýanky insan diýeniň? Hawa insan adam bolýar. Anha ataň, eneň, men, sen, ejeň, doganyň goňşular. Bayak suwy beren äpetdeňe barlygymyz ertekidäk suw bedew. Ýok, olar janlar bolýar, atam. Balyk, atlar bedewler. Goýun geçi diýe hemmesi janlara ýerýär. Adamdan başga da haýwanam diýilýär. Haýwan, eşegem haýwanmy? O eşegem haýwan. Ondan molla haýsyna gerýär.
Ona teňet haýdyna. Molla adamdır da onu da saýlamadım. Aýly molla damy? Aýlyňym, baýlyňym. Eger kobodaky aksahyt molla da hemmesi adam. Mollalar özünem gaty gerek adam rolum. Mollalar sylagyň. Şoň ýarrap sökütdiler. Ata bilen kaka ejesiniň doganlaryň arasynda günne iki bolmady bir gerek bolýardy. Göreýmä köýrek hatadatlar saga bilen gaýtalap keçikleşme bolan hiç bir ýaltanmazdy. Ana täs boldy sagalaryny sargamak sargardy. Bir neresem keplemäge 4 ýyl giç başlady ahary. Köprek lakdylaşyň. Bolmasa bütün ömrüni näme keplejegini bilmän ýylyň onuň öňünde ýüze galyp görmeli bolar. Eläniň giç keplemäge başlan oğlun okuduşdy adamynyň kıya sagalaryny källäli. Mukymjan, berdur hani Qırgıç diýerim, qırgıç. Gary öýdi, gary öý. Elek diýerim. Elek eberenmi? Geplemäge hiç başlady. Bir meselede oğlunun diň dostlarynyň ýerinden diňe ýetmänigem, ötürü beremdigem ýene soň-soňlar duýdy. Men oğlum şu kepgiri duýulun as. We han kepgirdi, kepgir. Tärim tüýnükdi. Aty ejesiniň ýüzüne seredip, sesli ýylgyrdy. Men saňa peýdaşy bolýana oğlum diýäý hany. Ýoň gary öýdidim eje. Tärim tüýnük, uğ serpik, ülük, durluk, eňsi gözüne kember şoň içindedirdi. İçinde del, üdük durluk taşynna, hawa üdük durluk taşynna, tüýnügün başynna. Oğlanyň gepleşinde kemik-kümüsligiň ýokdugyna ýene şundan soň hassanandy. Üstesine gary mukymyň gün-günden kaka başlygynyň artmagy moňa diýseň, tähin ýarady. Ana täziň düşünýüşçe kaka başlygam çaganyň gepiniň sözüniň merden pert düşnükli bolmagy üçin der warisdi. Şoň üçinem gary mukyma atam haw diýilmekden daşary dille ata dillije dilli bir zat atlarym ýönkülünne ýene gatyryp durmady. Şoň bir zatlygyna şükür diýdi. Oğlum, elim ham ýerde görün daşardak ozakda çalgy gaýnap durunur, dugudyny görsene. Aşağının odunum ölçürdüm. Ata daşarda uzak eğlenmen dolanıp geldi. O odunu ölçürdüm ece. Duğudu nähileken görmedin mi? Yok, duğuduna görüp bilmedim. O näme üçin görmedin? Duğudu ýer orada tagamlyca bişerdi de, men sana göräý diýdim ahyrı. Görünen oga duğudu ýerepdir. Ýöne ece şonda da salgyňa gat süýji bolupdyr. Aga sanykdaky hamirni şakkylladyp ýumruklap oturna anlatýar. Salim oýurgunlydy, oğlunun söz oýnatmasyna düşünüp bala, güllü. Dilli bir zat diýsäni. Gowurup diren bolsa, ýogsam duýdy gatlak sordury ötdiňmi? Ondan bir daşardaky çekrep ýürege düşen görýäňmi? Kimi wi haýsyny geçýänimi? Hawa. Bu taýdana görem moksetini eşitýän. Sesini eşitýän bolsam şoňa da suwur köz, lägirip öldü ölmüş. Oğlun hoş diýip göwünjäňde çykdy. Daşardak suwur bederden bir ýerini geçýän hor gapdanyny goýdy da ýylgyryklap çerek geldi. Aýdyşyň ýar etdim eje. Ana täs oğlunyň ýylgyrmasyndan aýdyşyň ýar etdim diýmesinden ýene bu hokkaň barlygyny andy da gözünükden daşarak seretdi. Tüpostda da suwsuz gatap baran geçen bedra amsynda daýşanyň odalkyň amsaky däýerligini görüp örgökden geldi. Wah, içim diýirje tütödi. Suwur köz diýsem näde aýpsyň ahyr boluşyň bar bolmasyn seniň. Hiç de adam edemok mene. Suwur köz diýdin, görkezdim. Ana, geçip edilen gözlerle ýaýjak bolup tızanyp durandyr. Öläýse de etmez. Ata şeýle diýdi. Öz bolşundan öz keyp alyp, waga gaýlap taşar ekendi. Gözüniň öňüne berip, ejesiniň öýdäk hereketlerini synetdi. Ana täz geçýän suw ýakmagy maýsa buyurdy da, hamirni keyik dersinden edilen uruboly kendiriň üstüne agdardy. Sen jaga dur ber we karente. Çykla ber. Häzir ot goý beremde kelläň tamdyra sürmesem bolmaz. Ata ejesiniň gepinde nobatda şäwilge ýene toğuz güllü. Edejik, köstürüp bilmerdiň edejik. Tamdyrymyzyň sürýäli şahy ýok. Ata eze kakady. Deň dostlaryň allygyny gep uruşturdy. Dogandyrmaýsalar meret duruýuny. Körpe indi gözügi uçurdy görerdi. Olar gep sözlerini jikketik gelgeleçe goýberlerdi. Ata ýerlap geçiklap durmazdy. Ýylgyryp eşitmezliğe bilmezliğe salaýardy. Üstesine doganlar ýumyş buyursa,
Hatta geçä su görköz kısmy ýumyş bolsa-da iki aýtdyrmazdy. Köýsüz ýerine ýetirmäge çalşardy. Mahal doganlaryny deň dostlary kıyaslar Gülsümrat taýyn bolsa güldürip işlerini gyra getirerdi. Şeýle waka boldy. Gete ýabyň eşek arabadyr malgary üçin gurulan dersli köprüsiniň gapdalyny ata da otoport oýnap ýörke, deňlerinden hatasyny söýünip aýry molla geçip gitdi. Gülsümrat teklip etdi, "Ýöreňi, bilen gidelim. Gülörtan şam molly." Ata çintgedi. "Ne bilýärsiň?" "Bilýänni, anha, aýly molla halap baýlardan garyn doýurmaga bar ya. Şoň garny sagatdanam sal işleýän bolsa gerek." Atam günsi hol gapdallap köprüniň kapa derslerini tozadyp barýan molla göründü. "Ey Gülsümrat, hanşeret molla näme meňdiýe?" "Näme bolsun? Özüne meňdiýe." "Bilmedin. Kıyas, sen üçin näme meňdiýe? Ýöne pikirlenip aý. Postly oraga meňdiýän ulaýmasa, wagt senen bärdin gaýtdyň. Seredin, molla arda aýaklaryny ýörep barýan aly geçen meňdiýem ýokmy?" Ata sözüni soňlap oglanlar gülkä berdiler. Olan kimsi ýoşluk bilen inne bellek. Aly geçe günür tanlamaga bar ya diýse kimsi, halap hannasy özüni diýip soýdurmaga bar ya. Hamyny sypyrtmaga bar ya diýip gülüşdiler. Atanyň döreden gülküsi uzak wagtlap ýatmady. Ana täş topor tutup gelen oglanlaryň pikirdilerine hatda gatyrgan jogam boldy. "Näme boldy, näme gördüňiz? Böwreginiz ýok gelen aýyn taplar. Böwrek gece şu wagt bizde däl, halap baýlardy. Aýly mollaň tabagyna ganylyja bagyr bilen bilirikde ýokky. Aýly mollaň tabagyna däl, mukyym, geçim mollanyňdy. Ýok, aly geçim mollanyňdy." "Oý bezatlar, o näme diýdiňiz boldy? Geçin ýere mollan ýere." "Geçin ýere mollan ýere däl, gelneje. Olaň ikiden bir." "Oý, men siziň kepiňizi düşünmedim" diýip any täs gyklap, oglanyň ýüzüne ýeke-ýeke soraguly çördü. Gülsümrat oňa ähli bolan görünleri berme ýüretdi. "Oglum molla beýdimler. Elbet dolar." "Oý ejemi, men ony molla diýemem wa, Gülsümrat daga diýdim. Molla aýdylanlaryň bir sözüni meşdenlerler." "Şonu da gowdýal oglum. Biläýse durunjy ýerinde gözüň gapar." Kimiň gözüni gapar?" "Elbet saatlar diýsen sen gözüňi. Özüm oklamasam gaparmy?" "Nämäni? Gözümi? Özüm alho gap diýip oklamasam. Bolşuň bolsun, bine diýdiň boldy. Bir par sözlüň nämenni?" Oglanlar atanyň aýrylyk epine badabat düşünüp, gyzylgyran gülüşip öýlerini dargadylar. Ortanjy ogly bilen bolýan gülküli gyzytly görüňleri, any täs sorak mahallary, köpek mergene galna gyşartman ýetirýärdi. "Kiýu, gözlerinden bir baryň öz gorasyny görün. Oglum hakyt, göýenlisi boljak. Agydyndan tehel gyşyk gep çykarsaň, kakyp alyp ikinji demedi ýaly diýär. Özünem türkmençe diýen ýaly görün. Aýly mollaň Gurhan okuýşy ýaly. Bir sözüne düşünjek manyň ýok. Gepi duruşuna aýlygda ýögürüm. Uy, molla diýemde, arada oglum aýly molla diýip getirişini görün, halamadym. Kiýu, ogla bir zada diýmeli ýoksun." Göbek mergen aýalynyň atanyň boluşdary barada kasabatyny diňdese de, diňdiýär görün. Ýöne ýözi onuň beterräk şunlaka ýatlaryny bilýärdi. Tabiýady duýýardy. Emma ýetsem pessemlerini daşyna çykarman, öz-özü ölçürýärdi. Ýok diýärdi, göwünde geçýärdi. Şo geňeşleriň içinde aly böyle biri maňzyna duda adam ýady. Oglany molla bermeli, mektebe bermeli. Gepe sözü şoň ýary iňçiden düşünýän urda, goý okusun molla bolsun. Garam okuyum perwanlardan alymly çyksyn. Mergen şu matlabyny amana aşyrmaga garaşýardy. Amata garaşýardy. Köne mektepde çağa mahalymda düşüp çöküme. Mollanyň elini alypdym tälim. Leppeý diýdim. Mollam maňa näme diýse, utardym, epdegi yetdim hadise. 10 ýaşynda oldum köpek mergen, atany molla okuw berdi. Mektep halap baýyň aýry mollalyň ýanyna diken köne garynda ýerleşip, dersi mollam öýdi berýärdi. Ol okuwlary hepde ýa-da hepde ýaryndan bir geçirýärdi. Galan günlerde ders alýan onu kowlun mollam öýümüşlerini uğrunady.
Yumuştan diňe halap baýyň ogly bozagon halasty. Galan on mir oglunun kimsi mollan aklykdan, şeytellen diregden ýygnan mal halyna seretdi. Kimsi kusotunun gamyny ýerdi. Kimsi ýekin ýerlerine derini nökerdi garaz. Sogat tamakiýanlaň hemmesine hetden bütün dowamyny işnäçe ýegen tapylardy. Aýlym oldy. Ata Kıyas galysmyrat üçünü ozaly odundan üpçün etmekle buyurdy. Oğlanlar arkalarına önürman uzurdur kanını çektiler. Kapılarına ağzazdan üyüşen odunu nefse tuttu mu nememi, Moğollu odunu sonra bir gün garrı göhördü birin ikeşegine verdi. Nefesimi ağırıp beriyen size. Yani odunu köp getirin, Moğollağınızı ağır dayıcı bolmağın. Leppey Moğollağımız. Şeydip, olar öz hostarlarının Moğolla oku hakkı hükümününe veren düğüdür eşeklerini arıp şöyle gidip uğradılar. Örlerini barha giyin ettiler. Dan bilen gittiler, göz bağlarına ulaglarını odundan yüklep kaydıp geldiler. Odun sıra odun iki unlap gepsi gürrünfü getirdiler. Gara yüngyen sedenlek uzor alağını görüp aýly Moğollağım dilhü dedi. Berekella taliplan, berekella. Moğollağınızın berekellasyny alsaňyz, inşallah yamanlyk görmersiniz. O dünýäde behişde bararsyňyz, 8 cennet içine şady hurr bolup gedersiňiz. Moğollağın berekella taleplerime görem düşmedi. Üçüncü gün olar eşeklerin birini gaçyrdylar. Şogun odunyň bol ýerine ýerden duşup olan 3 ýerden bir tellem ozar ýetirdiler. Ozar ýekmaň öz borçlaryny ataýyna mykly ýylaly beripdir. Ol agazyň ýanrak taýynyny barardy da amat birini tutup ters taýy batly silkip goýberdi. Ana şonu ozar korf ýa-da kütür ederdi. Oly ýam oglunyň elindedir. Ula da meniň ýenjiginiň, terseginiň ýoğunluğundaky odunyň eşekleri ýük bolarlyk ýygyr berenine. Odunçylar bir çeteýiniň düýbünden ilki şahar towşaryň. Soňra o nädin semeri gapdarlan süýse goýuryp tilkiniň turup gidenini gördüler. Towşana amatlap ýatsan etjek kümsejek. Süýse goýuryny zordan süýrep, göräýmäge emelsiz ýa-da ulgaýan tilkiniň oglanlary gykulap düşdiler ýygana. Şol tilkidi 3 saal göz oglany bada torna gabady. Her çöplükde ayak çekip yettirdim eden bolup, olary ýygyna düşürey arly oradan çykardy. Oglanlar ala hasylly bolsup, soruna goýup ýygyna kögrenlerini odun ýerden düýün eşekleriniň birini tapmadylar. Wah, keçse bollo diýip, Kıyas aşağı dodugyny diýişläp, zuk-zuklady. Ata da köre alaka hiýinden gapdalyna derini gaýtaryp oturuşuna gep uğruna hüngürdüdü. Näme keçse boldy. Tilkin zıptırınmazmy? Wagt tilki jehenneme gitsin-de, eşekdir düýäň gitmegi boldy. Balsymyr adam goşdy ogly, ýöne iýişi bulaşdyran tilki boldy. Bedbat gatym ekereken. Tilkem aýly mollada okan bolsa bildiňmi diýip, ataň ilki özi haýlap goýberdi. Ya ýanky tilki mollan göz olaýmasyn. Tilki batyna girip bir barlyjak bolup, bir sellem feýre goýberip oturanyňlar, ýerli ýerden düýdir eşegiň ýydygyna çykdylar. Wagt barha gijigi ýady. Epesli enteren soň düýe 3-4 alanyň aňyryny tapyldy. Emma eşekler etdi. Tapylmady. Düýedir bir eşek odundan mas ýükläp üstüne gerekli ýerine minişip gelişlerini atanyň göwüni bir ýaly bolsady, eşek gitmegine beýlekler aýtdy. Kıyas gatygynyň. Wah, keçse bolja o. Wah, keçse bolja o. Çuk. Aha o kıyas bolle daýynny. Eşek gadyten soň näme keçse bolýar diýäsiň. Moğollağa men mektepden kowar ýok, banam kowar. Näme üçin aly berseni kowmulmuşyn moğollağa diýip ata göhördüň üstüne arkan ýürüýün gaýşyp sorady. Başda kaka meni tokla derek 3 tancak towuk berdi-de. Eýse näçe bermeli? Ey diýip Kıyas jogap tapman ýygynysy. Ýeten eşek barada moğolla bilen gürleşmegi ata üstüne aldy. Ýoldaşlaryny oba barlaryň etmeli işleri, ozor näet düşünmeliligini Moğollaň suallaryna bermeli tamak takmayan jogaplary birini düşündirdi. Gelmeli ýerine gelen soňlar ata düýeden bada syýrylyp düşdi-de Moğollaň ýanyna urdy. Ol garaýyň gapsyna çanna aýly moğollu namazyň üstüne 2 gün salam berip durdy. Ey salamu aleykum we rahmetullah. Ata namazyň jemleýi sözlerini açyk bilse-de hazanlyklap bir şey ýerin boldy. Çöküne düşüp özüňe salamu aleykum moğollam.
Ýagdaý aýlym olla beýleki egine salam berende gaýtyranny. Esselamu aleykum we rahmetullah. Wa aleykum esselam. Özüňe salam aleykum hormatly molla. Molla ellerini ýüzüne syrp namazlygyny düýrläp durşuna näme gelýän dedi. Äteňe nälet. Näme hasanaklap gelip ağzymyza öýkünüp dursun. Özüňe salam aleykum. We ata ılga diýbedingizmi? Kelperleme. Mönfüreme. We ata ılga däl. Sen başma ýapaýynmy? Ve rahmetullah. Ýagny ey diýip molla giňiş ýeňli ýerine sirkip goýberdi. Onnana äteňe nälet namazymyza goşulyp eliň ýüzüňe sil. Agaç juwdan ýaly dursun. Ata badabat. Täresim ýok diýip sürtgeri getdi de sowal berdi. Mollam, taýgar gelmedimi? Ýok, taýgar görem ýok. Torym geldi. Onam felaketi suwutly zat getirmän üçin öýe salman kowdum. Şeýlemi? Ey bolýa-da, özüňiz kowan bolsaňyz diýip ata ýüzüniň ugrunda çykdy. Ýoldaşlaryna owadyny agdarşdyrmagy ulawlary daňmagy kömek etdi. Geplemsek Talibynyň gümürsümüründen bir zatlar aňan mollady uzak eglenmän oglunyň ýanyna peýda boldy. Yataklardan mallaryny tükelledi. Hey, felaketler. Bir ýeşegiň biri ýokla. Hani çal taýgar. Ýolda dilleşilişi ýaly oglanlardan tehdiýat çykmady. Ýüzlerini garanka tutup her haýsy owadan rezelemek goşgolamy ýygyna bakýar boldy. Köpek mergeniň ogly. Torumyň dowmasy. Men sizden sorap durun, han taýgar. Mollam, ýa-ni özüň gelli öli kowdum diýdiň ha. Nämäni kowupmuşum men? Ýeşegi taýgary. Men o gaýraky batmyn diýeçiň oglun ha, bir lekkenden kakasy, haky ýuka getiripdir, şonu kowdum diýen. Ýeşegi men göremegim. Gelen okmanmy? Kim o? Haýsy? Ýeşegiňiz. Ha, o gelen ok. Gelmese özüňiz günäkär mollam. Gaýtmyşym di, derrewdi, felaket. Aýtmyşym. Üç gedek bolsaltyrak. Aýtmyşym. Ýöne mollam, eşek bilen diýe bile gaýdypdy. Ha düýä gelipdir. Eşegim Allah bilsin. Köpegiň dowmasy, ýene köpür geplediň. Gaýtmyşym di. Eşegi siz üçüňiz bilmeli bolsuňyz. Nädip gitdiýä ýeliňize berilen zat? Gaňasam gitdimi ýa? Wah gaňasy diýäňiz. İçirgizem, tokumum, tutuşlugyna gitdi. Onu hani men geňeşip göreýin. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve kadrim ve zin ve istimadi qul Resulullah ve salavati enteşi ve kitus sarih şuşu. Molla şeýdip eslik jyrdan soň matlabyny ma'lum etdi. Hawa Kur'an-ı Kerim iten zat barada şeýle buyurýar. Ýagny her ýeňiň kakaňyz bize bir ýeşek getirip bermeli. Onsoň o adyna da düýäni goýup üç ýeşekli gidibermeli bolarsyňyz. Orawlukdaky oglukdan başgamy? Diýip gyrsymak gözlerini petirip howsarly. Hey, ýateňe nälet? Ogluk niri, ýeşek niri? Ýitireňize derek her ýeňiň kakaňyz ýeşek getirmeli diýip durun men. Näme düşünükli zat barmy bu taýda? Ýeşegiň gapdary bilen ogluk çeviş getirseňiz, oň sowaby hasam uly. Moladan taýgyma gorkuşyp duran oglanlar gapdara şekilişip düşünükli boluşdylar. Emma ata anyklady. Üçümiň kakamyz getirmerimi? Bir eşege derek üç eşekmi? Köpegiň dowmasy, gulak sal. O ýigit ýitirdim eşegi, ýitirdi. Torumyň ýaly ýitirdim eşegmedi, ýitirdi. Sen özüň hem ýitirdiň eşegimi? Bar şeýlekenne. Üç adam eşek getirse, üç eşek bolman dagy näçe bolar? Felaket Kur'an şey diýip hemme dady aýdyň edip durka. Üsmi diýip hetçikleýän. Ýani mene eşek mi dol? At. Hala baýyň gadyrlap berenni, gaňasyny, içirgesini, üdeňesini, nowtasyny, otukuza atlaryny hazaplasaň, haýsy otukuza atlary nämesini? Hawa o adyndan hazaplasaň, iki eşek getirseňiz hem öýrüşip bilmersiňiz. Ey borlu, ýöne ağlygynda 5-6 eşek aňlaşyp dursa, okutturmadym. Beter eder, gaýta eşek sesini eşitip otursaňyz, şowhuny gowakarsyňyz. İş ýadyňda düşer. Şeýle bilmeýär ekenim. Ata mollan öz ýanyny hezredinne
gülüşine ýylgyrdy beýlisine bakdy. Dogry aýdýasyň. Bolmanyna da günüňiň eşdiýänimiz helleleşigiň sesili. Enne helleleşigiň kinim dinlämeli boldy. Aýlym boldy. Ataň aýdandan aýyl-saýyl eşitmedimi, ýa eşitdi düşünmedimi, makul öz başatdy. Dinlärsiňiz, kakalaňyz getirse, inşallah dinlärsiňiz. Ertesi ders günüdü. Oğlanlar yerlerine geçip, şöklerine düşüp, ellerine elip tağıtalarına aransoň, halife Mollany çağırıp geldi. Ol iki talibin halifesi Halap baýyň ogludy. Mollan bir aýdan iki gaýtylykman daş ýanly bir jaý diýdi. Aýly Molla gapynyň gawat garşysyna 4 gatly kökçäň üstüne her gapdaryna gaba ýastyk dirä oturdy. Ulyn tut şeýbüniň sapyny sermeleşdirdi. Kitabyny etdi. Elipden, epdepden, arawnakdan hem ötüp, soparlara Allah ýary etipmedik. Allah'a şükür. Han onna ol geçenlemedi beşereýliň, diýip Molla şeýbüni tutup, atanyň gapdaryna suutdyryp oturun, kıýasyň süýrüm türkelesine batdy tırkyllatdy. Hani torun batmanyň dowmasy. Elibi ýatlap, öňümizden geç. Oğlan tiskinip ýerinden turdy-da. Salym gözlerini tegilep durup madardady. Ýagny elip şeýledir ki, ülbüsüni, ülbeturi bistini be bituri bi nasibi be bi. Şu taýda Molla zygar şeýbu kelle şeýle bir zaýdar degdi ölün. Saçy ymykly garalan baştan tozunjuň tozap giden mesemälim saýgarly. Gaýtala pelaket. Biga hemde goýsaň näme bolar? Kıyas urga aljanylmak şemeli. Näme üçin urlýanam feljerjek gulman gözlerini depesine dikip gyssanma sogap gaýtardy. Be olar. Şeýbek ikinjige şarpylady. Näme bolar? Be bolar. Şeýbek üçüncüge şarpylady. Näme bolar? Be bolar. Ana bolly. Ýadyňda galyny. Sen bolle daý. Hani köpegiň ogly ýygyny alyp götür. Ýagny kimiň ýygyny? Kıyasyňmy? Felaket. Elibiň ýygyny alyp götür diýen. Ata gowsun sürüdi. Elip tağdadan iki diýdiň üstüne dötdi. Mollaň ýüzüne asryn sinedip, Molla akşamky harşaňlaşdanmy üzülüşek bolýaryp şeňepletdi. Tüýsünte, taýsünte, tüýotur tüýtä tüýtü, jiýatsyn ji oturjy, jiýsünje jiýjäje. Hayt, felaket dur, bulaşdyrdyň, diýen bu degen istediň. Ýa-ni Mollaň şeýbu ýokargaly. Emma atony tasy düýnüň gun sigirlen kellese degmäge tutmagy ýetişdi. Mollamyz günämiz aýan eýle burun. Felaket. Mette hemelen ýerini sarsyrdyň. Asyndan oturdun ogul näme gelmeli? Goý berýärdiň şeýbüge. Mollam asyn oturdun ogul hemde gelmeli. Tertibi üstün asyn otur bolar. Ýöne men olary şeýge gowy sözlemek üçin bilgekden sarsyrdım. Ki haýsy sözmü şu? Ey o diýen sözüm däl ol. Zat Cüjäni palawatsaň ýagşy bolýar. Nirde barmy şu? Baýaky torun batmanyň getirenlere gary towuk bolup çykdy. Men diýenim cüje Mollam cüje. Ýödüm sülhüniň cüjesi. Gibiriň aňyrsynaky jeňellikdi. O dünýäde o tüki hür perlerem bar. Emma ki getirsin ataň bar bolsa ýetsek seni. El tezeňiň maňa pala uçurup berer ýaly. Urmazyk bolsaň da getirse de getirirdi ölün. Hey, ýumşakdan felaketler. Mollaňyzyň guranyny gysgan ýaňyzmy? Gaýta begeniň. Men taýagymyň degen ýerleri el tezeňiň käýinjini ýeşden gulagyňyzyň teniňizde iň ýamanly ýer bolar. İmanly ýer bolar. Şu taýyny dogdogyň adam ýaky bilmez. Şoň üçin Mollaňyzyň köpräk guranyny diläňde tawhid okan. Siz şeýbüňiziň tepeden okan, ondan bir tawhid okar sip ata Molla eşitmedi ýalyň öldürdü. Onu ýa-da gapyň gapdyryň asylgy edep agazy Mollaň ünden sowdy. We torun batmanyň dowmasy. Sen näme ötön derse ayak ýoluna gidip soň köglenmediň. Jogap ber felaket. Mollam günemde ötün içim ağırdı diýip şeýbükden gorkusyny saňgyllaýan kıyas buruljurdy da gönüsünden geldi.
halipa palahmanı düşür dip molla edil öň ýanyna oturan bozagan maýymlydy. Bay oğlu begen bilen haydan hayfa topurly. Erinlerini uloklaryny getirip yer şarp duruşuna palahmanyň halkasyny sadlady. Molla şiwy bilen bähwiden kellesine iki gaýra tyrkyllatdy-da buyurdy. Günäkär uzat aýagyny. Palahmanyň jeda ýepiniň bir uzy öýüň tüýününden aşyrylyp, beýle kuzy süýüşme halkaly. Günäkäriň iki aýagyndan şo halka geçirilip, gatalýady-da ýokarlygyna çekilýärdi. Şondan soň günäkär günäsini düşünýänse, baş şaklygyny asyrgy durmaly. Ata halkany eýem kıýatyň gorky hem utanjaň uzan aýaklaryny geçirip duran bay oğluna pişirdi. "Bodagon, daňma, eşitýäňmi, daňma? Ýötün zalay." Bay oğlu gözlerini alardyp mollefter ýaly bilgeçdiğini gıýgyryp ýepdi. "Näme daňman? Mollam daň diýse beter emederin, senem daňaryn." Onyan sada molla ýyzdan pankranlaň bir ýeriniň kellesinden şenap şiwyn aýlanny, o başga bir ýeriniň egini awudyp şarta döwürli. Ataga mala dostumyň ejir çekişini görmäýini diýen ýaly molla ýüzlendi. "Mollam, daşardan täze şiwik getirip berin." "Täze şiwik öýde telimiz taýýardy. Peraket. O şägirdin günähli kän ekeni. Şiwik taşdamady. Täze şiwigi öýüňize näkeleýin diýenler." "Ýok, otur, sen otur. Äteňe nälet, el tezeňiz öňüm salajan. Duýdurman barp ýüregin ýararmysyň, nädermiň?" "Ýok, ýarmyn mollam berden, ardynjyrap baryp ýörün." Onyan sada günäkär başşak asma keýpgon, bozagon atanyň üstüne herildi. "Otur diýýär o saňa. Näme geçiň öň aýagy ýaly, dyzaýasyň." Ata bay oğlunun jogabyny aýly molla hyk çoklap daşkandan aýtardy. "Bozagon, sesin gatal diýämiň ýa görmemi? Ýa bir gepiňde senem asar diýdin göli? Ýalňyşyp diýdinmi ýa?" "Ýok, bilip diýdim, asarnam." Be, asarmyň." "Asaryn." Şoma galam aýly molla geldi. Ol täze şiwun formlap günäkär her nisge morsa asyrdy. Kıyatyň ýalaňa stabyna suwul şiwik gürü ýura kestir şarpyladyp, "Ýene derse taşlap gidermiň?" dip iňçe dediýle gyýberdi. "Gitmen mollam. Gaýtalarmyň?" "Gaýtalamam mollam. Ýene işiň agyrarmy? Pelaket." "Agyrmaz mollam, gaýdyp agyrmaz. Leppeydi." "Mollam leppey dip kıýat ýetişmediňini gaýtalady. Bir sözü, bir hereketi gaýtalap eşidip durmakdan ahyrda mollam öýdem ýerip bozagon baýy palahmanyny sürtdi. Salamdan başşaklygyna saýrap duran kıýat ýeri düşenden ýollaşlaryny utanjyrap aşak bakyp oturdy. Molla asadyr kıýada şuňky dersi diýsen bir bişirmegi buyurdy, okuw tamamlady etdi. Aýly molla ders beren 5-6 ýylyň içinde atan gep görüňlerinden mahal özüni sözünü tutup ýaňsylamasyndan tey basylsa-da häli häzir ýady. Sır-sıtır sıdajak bolýady. Ýok, özüne gardyp masgaraçylygy ýekünün sıdajak däldi. Onu köpek mergen sıdadýady, star ýaly diýdi. Mergeniň molla gündüň naşy getirip durýar, arta düýşe dady bolmasady. Hatasy atyp bilýän ýeli gözi omurmasy bardy. Ýaşa, 2 ýaşa agogdenne boş gelmezdi. Sonra oğlunyň öwrünjek sowadynyň hatyrasyna jüýjeli palaw dünýäm ähli aşyndan ileri görýän mollaň sylygyny ykşam etilerdi. Bir sapar mergen oňa hatda awlan 6 sülgünniň 6syny gaşyn tutman goýup gitdi. Logurdaýan ýerekli guşlar göründen agynyň süleki akyuran aýly molly mergeniň goljasyny deň 2 böleninde de kaýyl bolmady. "Mergen, molla halkyna zat paýlasaň täk bermegin, önce darsyň." Köpek mergen 3 tülgüniň üstüne 4-njiňi goşdy. "Ana täk bermek boldy minni. We indi näme Allah ahir elinne. Olaram goýup gidiberdi. Saňa Allah ýene ýetirgey. Ben bulary kakadyp eltejeňiz bilen 4-5 gaýra palawdan doýaryn. Sizlerge ýagşy dilekler emederin." Köpek mergen aýly molla tarapyndan beýle sumsuzlygy birinji ýola görmellerdi. Berlän ýarymdan keýik bolsa-da 2-3-4 towşan bolsa-da awynyň uzundan molla gaýrat et. Dowmamyza geçirince sowadyň öwrüde öwrüdip öýüne barman kataşlar giderdi. Ganlyjy etiň tagam bogazyna gazmaja mollanyň tagam tangyr agdyndan ulak mahallap gitmezdi. Şo tagam agdyna özüni ýatap durýança bolsa molla köpek mergeniň kakabaş dowmasynyň ähli kemismerini sydardy. Öýýany onuň kakabaşlygyny, edenligini peýdalmaga çalışardy. Oğlanlar her tapar oğlan edenlerini towşanjyk duşda alyp gaýdy bergen.
Üstüňe sowapdan gömürnip ýaltanman sargaýanyň üstüne käme har bolar ýürüte aw gözüni de uradyrdy. Bir gün aýlym boldy, ata bile kıyasy ýanyna çağırdy. Şu gün siz o adyna gitmeseňiz näde? O adynyň galyp ağa ýana ýumşa derek çökter gudawa tede var bolmakdan gorkan üstüne molla gitmese dile aly böyle giýen ata ters sowap gaýtardy. Mollam oduny istek näde? Äteňe nädet kulak sal. El tejeňiziň ýarawsuzlygyna bilmän duraňdyk. Şoň balyk ýeti ýeripdir. Asıl özümiziň balyk agdarda ataň madasy bolmaýar. Akyly ýetip dili gepläp balygy dağıtmaga beýle dursun. Onuň tutulanyny ýa soýulyp duranyny görsedi, ata tutuş şowun körkeyipdi. Bir ýagda ýalatda keňe balykly meselede şeýledi. Olaň ähli diýen ýaly hemişe ata dil beren. Fu bedowy bagşadan balyklara ýatladydy. Şeýle bolan soň balygy ýemege beýle dursun. Janagorlar hatda tutsa-da füýzik hem pynhan ýatlamalarına, arzuwlaryna ömür boýy dödüp bolmazak şeker ýetäjek ýaly hiç mahal bolan golyna barmazdy. Dogry barasam gelmezdi. Has hayran galmal tarapy özüniň balyklary barada oý hyýallaryny ata hiç wagt hiç kime aýtmazdy. Edýetli ýezerli bolsady, ýaşy ýakymly bolsady onu hemişe öýdi, diňe täk öýdi şekerdi. Şoňa da usulsuz begenerdi, gonurdy. Şonuň üçin aýlym oğullarının aýalyna tagam küýsen sebäpli özüni balyk tutmagy iyi berjek bolmagyny ataň zynatlandy. Asyl diňe zynatlanýan durman, muny pynhan duýgularyň üstünden gülmek, olary äskermezlik baskılamak hökmüne düşündi. Şu sebäpli de moğully aýalynyň agyna ýarajak tagamlar tapmagam, şerigatyň mukaddes borçy hökmüne düşündirni, ata gyşyk gürüňle oklap, hiç bolmanyny içine töwetmek istedi. Moğullam, balygy eltejäniň ýeki özüniň ýeti gelýärmi? O ne şekilli ýeki özüniň? Ikimiziň aýry ýerimiz barmy näme? Ýokdur. Ýok, bolsa ikimize de ýeter ýaly tutuň. Gebirde balyk gytlagy ýokmy şahar şu wagt? Moğullam, eltejä nähirrak balyklar derman bolka? Ey nähilsi bolmadyň. Ýer ýaldyň tutuň lakka bor, teňe bor. Maňly ýasrak bolsa da tutmalymy? Ey özüňiz biliň, ýeti süýjüdir eýseňiz, maňly ýasy däl. Şüýbalygam bolsa tapdyrmaň. Ata eli 3-4 çengekli, kiçik torly, kıyası ýerine tirkep gidişine ýerkininde çenni diberin keteýagyň, gönýagyň boýlaryna aýlandy. Balyk tutmaga girişmek barada pikirim etmäni dedi. Din zally ýatdy turdy. Sebäbini aýtmasa, kıyasda balyk tutmak pikirini tutuşdygyna däýenlerdi. Molla jogaby öz mukarny idi. Ikinninler goba duranyň balykçylar mollanyň daşarda dowdurlap garaşýanyny görüp gülüklerini de orada sakladylar. Hani balyk dip aýlym boldy. Arapyrak, meniklirak adaplayan şägerdi kıyasyň yüzüne sorul etdi. Emma jogaby ata aýtardy. Balygam bar mollam bir ýerlerde ýöne ikindi namazyňyzy okudyňyzmy? Okamok. Sizlere garaşyp onu okaň ondan gürleşýär. Şägertleriniň sally goýdulygy bardy, dürli oýlar serine gelse-de. Bolmany ýeki şaralyk balyk ýokdur etmedik molly. Bu sapar geplemsek talibiniň diýenini tutdy. Uğur bir ýöne temilip ikindi namazyny okumaga durdy. Namazyny okap taşykan aýlym boldy. Balykçylary nazarlap sowalyny gaýtalady. Nerede goýduňyz olary? Derrew soýmak gerek ahyry. Näme soýmak gerek? Dip ata bilgeçdin sowal jogaby süýnürdi. Balygy nerede goýduňyz olary? Gaýdy balygy. Tutanyňyzy. Mollam, tutanymyzy tutmanymy näme bilýäňiz? Wah, ýateňe nälet. Ya tutman dip molla boş geldiňmi sözlerini aýdylmän. Ha, dogry aýda gelmän öz umytly müddetlerini uzartmagym tyrly. Emma balyga garaýşy garşydaşynyň kagaranyny diýip götür sapraz bolan ataňam sabry mollaňydan bir gulmada gowşuk derli. Şoň şeýlem aýlym molla islemeýän sözlerini halamasa ilk aýtmaly boldy. Ýateňe nälet, dogry aýt ya, boş geldiňizmi? Hawa boş. Ýaplarda wakadan başga zat bolmasa näme? Wah, lakka da bolsa tutuň diýdimi? Eltejeňiz lakka da bolsa ýerini samrap ýatyr özümem. Mollam, lakka diýemok, wakka diýen, gurwakka. Aýlym molla berden käg gözgüň ýagdyda sülleren, biçelen ýaly boldy. Uzaklygyň garaşan tagamda gymsynany, kemsinini misemäden bildirdi. Mollanyň alaşsyz naýyn zat keşbine ataň nifagyrdy. Wah,
Ýeňe lakka düşýäni bilen bolsak, 3-4 saatny tutaymaly ekenik diýip işin gepletdi. Şu günler aýly mollanyň sydamynyň tüýüp tükünip ýören wagtlarydy. Aklyk serpay düşmesi soňky mahallar ýüzülkesli azaltdy. Hatta nahar şoğra çağır yanam ýok diýen ýaly. Öýünni niçemi wagt bäri ne köpek mergen görünýärdi, ne gaýry biri. Hatta hemişe kepde de bir gün gelgeli bäri diýen halap bayam. Amala hosarlar prezidentlerden iýrenýärdi. Ýel ýuka gelen torym batman düýe şowul bolsa 2-3 günlükde mollan öýü ýygyna itsalyp kowdy. Ertesi oğlunun ayaklarını palahman halkadan atarly. Kellesinin 3-4 ýerini şänik ýalgallardy. Garal aýlym bolla şuňlar. Dersi ganimet öýdüşdirýän şägirtlerine düzgünü yaramaz öýdüşdirýän howsarlar üçin azar ýamanly berýärdi. Köpek mergen oğly ata şolaň ilkinjisidir. Inniki ders günü molla ýerine geçip geçmän şiýbuny ataglatdy. Köpegiň dowmasy. Ötürde parka ýumuşlarymyzy berji aýkyldyňyzmy? Kyllyk boluşyna görä. Onna öňümizden geçin. Ata ýerinden turdy da ýüzüne ýalyn sabry gara köýük golun elip tagtasyny öňüne soňlap eýlek tükönüksiz geçmäge başlady. Okustunyň burnunyň öňünden 2 wakatda gyrdygyr gatnap başlamagyna gözler petran molla arkan gaýşdy. Hey, eteňet, binätdiň bolly. Öňünden geçýän. Öňkedek berk bişirip öňümden geçdi diýipdiň. Berk bişirbe bilmedim. Tagta burusap ýanyp bar ya. Onu derip öňüňizden köprek geçeýin diýip gatnap durun. Şägirtleriň bozagan maýdan ýözgösi gyzyl gyran gülüşip, garöýüň içini göçürre getirdiler. Näme gara ýanyp elip agazy öňüne gütülep düşendiň, düşünen mollaň gülkä bolmazdy boldy. Ýerinden gowsun jurap şiýbony atadan aýlandy. Ol palahmanyň iýwal çekilmedik ipine solaşdy. Muňa gahardyň zap beren molla şiýby gadap bile çekip gapdyrlan aýlandy bolsa, oňuzy edil alkymdaky günäkärligmen ýene kıyasyň süýri kellesine awutdy. Sak görünme gözüme. Sak şeytan adyran lagnaty. Sana ders vermekden men ýüle görýän. Sak diýdim sana. Mollan garaşylmadyk. Ýagdaýda oku meselesini sürtkezip çözmek atany badabat gorun gowşy etdi. Gülküni tappa ýatyrdy, henegini hönürdi. Ol gapynyň söýesine ýapylanyp duruşyna mollanyň bodagonyň oğlunyň ýüzlerine bir laý göz geldirdi. Anha galysmrat, anha behwit, anha kıyas şiýik degen ýerlerini gytyrdyp gaşap otýar. Şägirtleriniň ýaly sen ýaly gülüp ýaşaryň gözleri süpürüşip ata haýyp gelýär diýerler. Olaryň bir zatda gönügün nazary birden ka atany ýyletdi. Gözleriň nemlerini duýman galdy. Ata da ezildi gölün, mollan sürt gezip gaharynyň soň oğlunlaryň gözi bolmady. Olar megerem şahanna dostunyň mektepden kowulýanyny gynanýarlar. Bodagon maý bolsa, bildirip dur. Mollan üstünden gülünmek oňa yaranyk. Mutala tutulýar, aňarty bärik gelýär. Atany gürlemeýän, ışmaýan gözler bilen iýäjek bolýar. Häzir oğlunlaryň hemmesi dymya, baý oğul bolsa heçelle kakýar. Ata anyklamak isledi. Onu mollam ötäg etmelim meni şeýdip. Oslowsa sowal mollan ýöwselletdi. Ol nädip şeýdip, meni şeýdip gidibermelimi? Gidip hawa gidibermeli. Nirak. Molla ýene näme diýjegin men sakawlanyny baý oğul söýe goşuldy. Şu taýda görünmeseň ol ýani ýaňyrsam şoňa git. Küdümiň kaýyna git, göre git. Bozagyna jogap gaýtarmak üçin ata wagt sarf etmedi. Ol bozagydan daşary ýatlydy, hoşdojuk sözüni aýtdy. Göre şu dersanaň içi. Küdümiň kaýym, bozagan han şeýin töwerekliňiz bolsa gerek. Men ikisinde diýişim ýok. Aýly molla atany derslerden kowmak bilen onun özüne de köpek mergenine de ýalwartmakçydy. Hiç olmanyna mergenden güni ýerin füýji awetleriniň geljegine şu görünmeýärdi. Emma giňdar hiç faýda bolmady. Atanyň okuw meselesinden molla öz aýalynyň gaýry hiç kim hiç tat diýmedi. Näden? Netijede hasap etdiler. Yerine ýalwardyňam, mollan ötünüzüne mallam. Ata okuw ýaňadan gidermi? Hewesli okarmy? Bugün kıyagday kaytarın mandururmy? Şu sowallar ata okuw dowam etdirmelimi, etmesizmi diýen meseleni öz-özünden sözdü. Mollada okumaga näme ilgilik oğluna köpek mergenem ana täjem. Dogunlaryň gaty gaýrymdat diýmedi. Mollalyk nesibetinde bolsa, şo kandar bilen bolup bilerler diýen pikir oýdular. Elbetde bolup biler. Ýöne näme hil mollu? Dok gurulýamy.
Yaranın ýygnapdaşyna planlar düýýäd bolýar başyna. Aýlym boldy nahara çağırdy. Hemişe epesli ýoňundan gelýänem bolsa, bugün näme üçindir giýjek aldy. Halap bay odaly naharın aşağınyň odun pedeltdirip soňra giýirip sökeýip garaşmaz boldy. Muňa da takat udoksu zaman ahyrda oglunyň gapsyndan boýuny ötdi. Bozdy. Düşünür aýtdyň mollaga ya. Bugun kakasyna sözüni soňlatmady. Hawa gaýtalam aýtdym. Näme diýdim? Kakam goýun söýdürdi. Akşamlyk bagry ýöken ýemäge baryň diýdim. Baryň diýip öz adyndan aýdýarmyň. Ýok, kakam çagyrýar diýdim. Ona näme gelibermediler diýip, bay öz-özüne hümmütüm etdi. Aýlym oğlan ýoluna ýene irkki bolmaga başlady. Halap bay her naharyny şaýyny tagatlap iýmesede damagyna öz çatakdy. Zuda takdy. Naharlaryny 3 wagtyna ýeterlik galaba tüýüz iýmeli wagty iýmän başarardy. Ençeme baýlaň alaýda gaňar gedelbent indi bu 3 wagyň tersine. Ähli zady hatda epesli beýbetli işini damagynyň soňa goýmagy ýetginjeňlik ýyllarinden ýeni ýerine gediripdi. Mahal bu 3 way dürli bahanlar bilen şaýy naharyň salamynam geçirip bermekçi bolsa, hala bay ahlakla alaşmazdy. Men paýymyr getirt. İçegeleriň elzugyny sudasaň sen ertiýäy. Agatynyň içegeleriniň elzugyny agrasy ýudunyşyny eşitýän halap baýyň häzirki takatsy, emma mejbur garaşmagyny içүүлýän güýj agaty bilen iýgin çataplyşygynyň aýny wagt gadap etdi. Men paýymyr goýdur sen molla garaşdan garaşyber. Eni senin teýenesine daşýanyr düşünen halap baýyň çetigilsedi, hedini skyrman az ýer gyryp oňdy. Aýlym oldy te ahar hak çoklap garanky myklygatdy şonuň geldi. Eline tu wakitdir işerek girin soň halap baýdyr güýjüň güýlerini kokuşurak görüp, gürrüň başı ýaňa suwmaga çalyşdy. Sagyrgamanyny soraşyp sebäp okumaga soň geçdi. Etege nälet, şu gün öýdi ýyllygy ýören ýaly bolduk. Üýsbay häberdi. Halap bay boş gürrüň oturup nahary öňkden gizikdirmek islemedi. Taşaw howlukmas dödüm bile ýalyp taby ortaga düşürdi. Aýlym oğlanyň bismillahyny mehettel ýaglyk gapyrgalara işdämen agyrdy. Halap bay mollanyň bugün aly böle giýje galmagynyň sebäbini nahardan gerk gaby doýulandan soň ady saýyň başynda sorady. Sonra awam ömüdümi ýadyna goýuny düşmejek gostogsy jogap etdi. Aýlym oğlu orry mektepde köpük mergeniň ogly ata bilen şuňky bolan wakary gürrüň berdi. We ýeňi ýoluk biriniň mektepden kogulmagynyň nahara näme daxily bar mollaga diýip teýlize nahardan keýpin köklen güýsbay iki ýoly suňur süren soň gyzykly sowallary ortaga oklap gürrüň gylmagyny isledi. Güýsbay sen o kezda bilen ok tanaň ok. Tanamaýandygyma gynanyp durummy? Oň ýeňi ýolugam bolsa dili ýoluk däl. Dili gatyň degen ýerini ezdilýäne. Ne diýip güýsbay garnyň doklugynyň ýaňa aly hasyrly oturan mollanyň demini dürtärini howlukdy. Näder? Degen ýerini ezdil, awutly ýaly sörüşdirip barýa. Alýarek bolsa. Molla düşünmeýän näraly terseň bolýardy. Ýok, gerek bolsa güýsbay özüň al. Men gerek bolmasan kowdum. Waq mollaga men ýygyny alýam, ok, şeýlemi diýen. Geň alýan. Ha, onyň başga gep. Ve o ýeňi ýoluk şoň kibi bizaýmaýar. Ahyl bu görlenlerden däl. Şonu menim eşdiýänip, diýişleriň arasynda galan ýetleri kümüs diýişken soň süren arapsalaşdyryp oturan halap baýştaýdy tede goşuldy. Ýumruk ýalym bolsa, käwir gürrüňlerini ulum tapar ýalýalmyşdyň. Halap baý aýdaşyňdan 5 beter. Baýak bir iş buyursam, garnymy göjaýyn gonsaň ederin diýe. Menim tezrek bolýar ödürük garwansaň besdir. Gözelen suwal egilmez diýsem, etege nälet işiň ýanyna baryp ýene ýatyr. Sebäbini sorasam, mollam garnym aç. Boş suwal dikelen ok diýip öz ýepimi özüm aýdýar. Näme diýe diýip hem üskülüg hem gülküsden güýsbay syglap gara başyna gaýbolyp çintgedi. Garnym boş suwal dikelmez diýe. Görüň tapýanyny zaýdar urunlar. Ha diňlemäge gowy bolýar. Diýip halap baýam mollanyň gaýta janygymasyna hediledinni. Baý dogonlaryň düşünükli şahatlygyna aýlym molla birden käp kürgüdi. Gatyrganyny. Hetin tappa goýup ardynjylady. Ilki halap baýyň soň bolsa, soň üskülügini ýoljuk bolup aldyra oturan güýsbaýyň ýüzüne gedekli nägile alardy. Muny ýeterlik bilen duýan güýsbay demir dürsen soň mollanyň hatyrasy üçin agatyň tersine gepledi.
O bolsa mahal şagyrdy dinledi. Ýanky ýaly gürrüňleri ha kän ýawun. Näme dinlemeli? Şo ýanky zaýdar gürrüňleri. Dinlernem näme dinlemen? Halat bay birdenem aýlym bolan sortdurup oturuşyny görüp ýumurlamaga çalışdy. Hem dinlerin hem mollaga garnyp beren. Aýlym bolan şundan soň ardynjyrap bir näme açyldy. Bay diýsen diýmesen, eltejeňidem ýaňy edelsen gürrüňi tapýa. Hawa şu ýaly oglany dersen de gowpsuň diýip, hüň edip meni ýaňy ýolun goýan şo boldy. Ýogsudy eltejäniň ýagdaýy näme şekilli? Ganymatmy diýip, güýswa ýene molla ýaraýjak gürrüň tapmagy ýynanny. Emma mollun hem şündür bu gürrüň şüni ütgemedi. Ganymatdyr da. Şähtasyk dillije ena ýoglun. Howmullary keniňi diýip agdaýjak bolýar. Näme şo ýeň ýol üçinmi? Hoç şoň üçin asal ýöne diýibem çäklerin ok. Hosarlar tewella gelse ýok manydyna allyp talep edýär. Onu ulugulun eltejäniň bişdüşçi muşlaryny ýarayan olaýmasyn? Diýip halap başynyky keşpe gelip sorady. Sen halap bay, içimi tütäçek bolýansyň öýdýän sual. Yo, mollaga çynym bilen. Eşin men soraýan. Bişdüşüňden arynma men. Oňa ýaly ýelini gün içinde bir gedek suwa çaýkama ýana adama. Eltejede onu men ýaly peýrewe gürrüňe maýrak şolmagy şemeli. Alagam sen totemeje bilen ýürekde sıkaýşyň. Diýip Güýsbay agasyna ýene teýen oklady. Halat bay oňa gözüni salarak alarsa-da ýalňy inisiniň degişmesine bu taparam geçirdi. Mollanyň häýetini berdi. Men bay nahara şondan giýjek aldım. Ýyşy gaýdan keýwany şabede wagtyň kowulmagyna öýdüniň kowulun ýaly bolypdyr. Asal demini gardan sanyýan halyny iňilläp sümzorup gidip barýar. Ondan oňa äteňe näledin günälligini, günäsizligini düşündirmeli boldy. Aýdanlaryňa soň bir hädidi mi özi diýip halap baýyny tutuşlygy bilen bolan uğruny gopmaga çalışdy. Hädimese näsin? Ýetim gataldam soň. Ömrüňiz ok bolsun bolan diýip Güýsbay baýda wat mollan sylawyny getirdi. Ara asalyndymışlyk düşdi. Şaýlyk ýerine her kim öz oý pikirle urtlady. Güýsbay şäýnegini arkan ýüdüň edip tarkyryp oturuşyna agasyna gülümsiredi. Gara diýmek otüki oglanyň zaýdar gürrüňlerini dinlejek tagyny. Halap baý şol odurky häňini hyptyrmana gaýtyrady. Siz diýseňiz şeýde jökgöni dinletjegim näme? Şonuň mollaga diýenlerini özüne gaýtaryp dinletjek. Enem zamany bulup şa diýselerim, halap baý o diýili talabanjyk bilen hötdünden entek geler. Şeýit baý diýdi. Aýly mollan sezim begençlik hem ahmyrly çykdy. Ýetýän kömekleňe Allah ýalkagay. Hemmämizi bile ýalkagay. Talaban. Mal wagtyr arly ýyl hakyň ýer. Ata aýly mollan mektebin taşlandyň esli mahallap öýde bolmaly boldy. Onun öýde bolmak asal zerur bolsakdy. Köbek mergeniň öýüne ilkinji gelin toý tutuldy. Ulagly içeriýiniň goşakaka diýip sylan ýani merek toly iki gözünde ördetdi. Gorup gozurlaryň bulu bolmady kozuluk gelin toýuny horzana mykly başyjak kilikdi. Köbek mergen toýuň üstüne ulaglyna 4 ganat öýde dikdi. Şeýde güderan şüň yerlerden alga berilmese maşgylan keşi göz görçelerdi. Ata toýuň apla-sapla soğulyansa hiç ýana çykmady. Öýüňim şöyle boldy. Bu ýerlen işleri algady. Ahyrda bir gün bolsa obanyň mektepli hataryna gidip özüniň şu ýaşa çenine ilkinji üýtgesi habaryny getirdi. Küdümün kay diýen töwerekleriň baýy hannaslykdan ýakaga işli halap baýy talaban durmak barada kakaryny salataldy. Oglum, halap baýy bilen hardy dünýädir. Şeriňden sakyňdan daşary hannasdyr. İşlederdi, ahyrda dikelini serdirip ýygyny uradyr. Oglum, oň gülüm ýalymy hene gaty köp diýäri göli. Senem şo oýunlaryň biriniň gurbany bolaýmasaň biri. Üstesine halap baýyň mektebiniň düýün gaýtmadyňmy näme? Bir gepiňde ogly bilen seni meni dişdigem diýip oturýarsyň. Enne ne işiň bawjely gaýlardy? Men ýetçegiň talabanyk gola başga ýerden gözledijek. Kaka men halap baýy talaban ulunýyp özüm barmadym ahyry. Çağırdy gellidi. Onu adam soňunyň bir şepi bardyr. Meniň şepimden magazynny gorkamak, işlerini işden akymam talap ederim. Onu ýödüm gün. Tügelimi 18 ýaşap barýarsyň. Oglany ulanjyga diýerli.
Köpek mergen şödügü diýdekçen gözüne goýdy. Anna täs oğlunyň tarabyny tutdy. Durun ýerine rakipçi bolsaň, oğlum baýam adamdyr. Harty dünýä däl, herki dünýä bolsa-da erehim ýener. Talawançylyk bereketlik her bolarmyş. Hak edýäsiň ki oğlum. Baryp gör, baýyň gümüş ýeterlik bolsa gaýta öwüz janam ýaky. Goý biýem oça büçe işlere ýerrekden berdi şurdun. Görüňe meret tuldurmaýsa da goşulmandyr bilmediler. Meret tulduýdurdy. Hakyny men ýaly hemişe gündelik talap ederler. Sonra çiğşem köýmek kebabym ýoksam, halap baýdan hakyň ýarnym almarsyň. Maýsa da eşden gurruny aýdyp galdy. Şu baý arada bir ýerine hak keşdigini bermänim kowanmyş. Jigim gaty ýazy ulaymasaň, senem şonu ýewal bolmarsyň. Ata gurrunlar oňul düşünmän, çüýjörleşip oturun inleri öwüzdir sarjyň güýlerini seredip bilgerdi. Göre berer. Halap baýylky öýde halap çagyryp, soňam halaman hak keşdikde gowjak bolsa, bize mahannas halap barmaz. Mortolak meretuli insanyň jogabyny näwt etdi. Bildirin biline ýygyň ýel salmaka dolanarsyň. Onda göre bers, koça kaka. Ýygyň ýel salmaka dolanarsam, sen diýerlerin ýaryn çekip berjek. Berjegini bilýärmiň. Ata koça kakanyň bu sözüniň jogabyny soňrak meselany çözdi edip taşkandan ulaytdy. Koça kaka, ýa-ni sen duýan ýar berilmez diýäsiň göri, bilýän bagyny berjek bolýanyň şeýlemi? Bilemmi diýdiň boldy. Bilýärdim, senin ne diýe çekip uluklara gitmek halam ok diýdim. Enne sen gerne jeme näçe golay bolsaň şonça gowy görýärsiň diýdim. Ýeta samlyk diýip, negada bir ýyl gyrýan meret tuly, enseniň ostawsy degişmesine göwresin çekip lokullady. Ata şo güniň ertesi ýerden halap baýyň öýüne peýda boldy. Ýaz günüň ýakymly ýerine öýüň gözüne töwre ýynlap şaýyp ýatan baý, täze salawanyny şeýlaýyn garşylady. Alhany bir käze çaýyç, sowa berip durýar bolýan. Soň atan ne herler bir düşünüksiz ýylgyryş ýaşyryn film bilen boýdan maşa ýynlap matlabyny ma'lum etdi. Enim sen ýaş görjegiň ýöňüňde. Şoň süýbem agyr işler buýurup maýarman etme ýok. Sen huruşlyk üçin saklaýan 20 sanjyk çekenämi işte görükleri vakit beray. Hakynam ýöňünden kepleşeli baýaky bir ýeri planşa berersiň diýip duzanyp durma. Azaply dost uly giderdi. Aýyň 30 manatdan hak töledik. Bununla 1 manatdan nüşe ardamyň, arda baýagy. Ýöne malyma gowseret, özüm ýaly özümden gowseret. O ban gaýrasynda şägeliň üstünden ýylgyna agyrlyk bereýin, ýylja goýlyk göreýin. Günnüde töwerekde goýunmak giýjelerine de agylyň apdalyna ýat päkire şägäni guzoklady, oýlyga berenip. Tuwalama ýigit çykypsyň. Diýişiňde hüýür gyýdlary gör. O kimdir aşa köşükde mawşu bilen gazalanmadan şiýandanlar. Mejnun mu garypmy? Ýok tahirdir. Bardyk üstünden. Diýişiňde öwre tahir bolan bol. Almadan gapgara ýöne diýip halap baý. Birdenem atanyň ýüzüne içkin tiredip şynlaka hilledi. Ýöne maňa mollaga salan oýunyň salajak bolmagan hoşmy? Ya oýunyl baýagy düşünmedim. Şu gollypsyň boşga kelmez diýipsiňmi? Mektep bile ha soňra aýly mollar ölen. Halat baýlan bilküniň arasy onçokluk derler. Gün ýagym bir ýakadan halat baýry eriýän bolsa ýapdan geçen ýerine aýly mollar öldü. Emma mektepli hatara düşmek üçin gowanyň ileri çetinläki dersli köperden aýlanmaly sebäpli. Halat baý oglumy daş bolýa bahanasy bilen gün ýaga qabadyndan paýaply oldurdy. Baý bilen talabançylygynyň şertlerini şertleşip oturuşunda atanyň gözü zor öz-özünden mektep tarapy aýlanýardy. Her dapalam uludan ýugdun ýaly, şuňa gowşap gidýärdi. Indi pikirde otursa, gezireken mektep günleri. Kilen özüň ýalylar, kilen basalaşyp görmeli, gepiň sözüňe häber berýän urunlar. Ähli küýüň pikiriň mollaň taýagyny ýemezlikdi. Okuwda wodun çepdi. Bahar aýlaryna şöyle wodun gitmekligiň, woduna gitmäň hedili başga ekeni. Öwürdenim hedileken mektep günleri. Yetginjekde mektep bilen bagrançykly ýüze çykan urugy tolgunmalary ba ýeterlik gulaňdy. Atam ýüzüne seredip gülümsüredi de gepi daşdan aýrady. Bilýän, mollagan kowanyny bilýän. O kahyň gelmese ene işläber. Mal bak, gezdir, semret, köpür, akyňal. Horlusaň, gaçyrsaň, tezdirseň, temmiňal. Kepleşdikmi? Kepleşdik baýagy. Gezeyap etraplaryna mal bakmaklygyň, onu da häzirki ýaly bahar aýlaryna bakmaklygyň tarakkarygy ýokdy. Aňyrsana bersine göz ýetmeýän Sehraý meýdanyny göp parç. Diňe maýda mallar hatda gara mallarym goýberin ýerinde kökerleyip garnlaryny göwotdan derre gözýärler. Aty üçin bu meýdanlaryň mal öýerlikden başga da gadyry gymmat eken.
köne zarlardyr ýa-da durlarynyň uğruna guşumurlary hegurtdy. Ýylan içýänleri awöri bolup oturan gozaman tuutlar bijeli gaýlarda ata-baba bilen ýerden oturmalygyny habar berýär. Anha tuutlaryň äpet iki sanly uğrapdyr. Goýa asmanyň şägine başly barat sadaklar çekip haýran oturýarlar. Elhepus näse ýaş berseň dogry bolar kawlary. İki-üç adam ömrüne häme gerem arkaýdan ýaşandyrlar. Uğrapdyr, kakapdyr. Dutar solary olary gördügi gözlerine sürmeder. Ondan bu tuutlar aňarda 3-4 ýyldan pöňürdäp duran galmy dutarlara aýlanarlar. Tuutlardyr dutar barada pikirler atany miripdirdi. Olşy gozaman tuutlaryň dutar, başga da atdäle hut dutar boljakdyny ýokdurlandy. Dutar. Türkmeniň tapylgasy senedi. Eýsem tuutlar kim dutar bolarky? Haýsy özüne göwün ýetýän usta olara zat bererke. Baýtaga tutdy. Muratly çepbekeymi? Arty usta ha derler. Belki bir kete ýaply tuutlar şol epeli gelenje ustalaryň netibesinden çykar. Usta gelenje. Hawdy bilýän bagşynyň gelenjäniň dutarynyň edinül tarmany ýok. Ýoksam onuň dutarlarynyň könegi goşa ýumrukdan ulam dälmiş emma hes berişi. Şükür bagşy diýilýänem, duşok ýar ýerden ýürüte targap, gelenjäniň dutaryny birine kiripdir. Şükür bagşy. Ýoksa da bu tuutlardan dören dutarlar kimden eline saýrarka? Berdi bagşyňmy, agazan bagşynyňmy? Kadar bagşyňmy? Uly ýa-da kisigarlyňmy? Belki o dutar ustad Durdumrat uzyn zarynladyr. Eýsem kete ýabyň tuğduny ýataran dutar, şükür bagşyň öz eline gepler berde bildingmi? Ýa-ni 30-40 ýyllyktı. Ol Eýran şahynyň bagşy bilen dutar çalyşyp Yehir ağasyn bennilikden boşadypdyr. Wah, türkmen dutarynyň ýanyna. O söýçe ýumuşçuklar näme diýsene. Bir henet başarsan adam baryn yehir algyn bilýär. Yehirlikden boşady. Ata şu ýerde pikirlerden aýňalyp, garaýat tarapy ýüleglen goýunlary gözaýlady. O taýlary gawşarlyp ýap boýlary hışşadar gamışdan hümme. Ýaglyja goýruklary tinkelerin dikýän şagallar möjüňem bulaýmagy ihtimal ýörlerdi. Aýdyşlaryna görä mallar telim gerek sapagullar parçalan ýeki göz möjüg kakamy goýruklary atyp alypdyr. Ata ýerinden turdy. Goýunlaryň taşragyndan öwürlüp garaýaby tarap gyrmylady. Gömgöýe otlaryň käýerde zyýzyn ýokary geçýän jannaklaryň arasyndaky äpet garymlar. Ganawlar ýigdekçän üntün çekdi. Eýdem birije berilip adap fiňdirilip gadylan bu gorplar şükürler nämen habar berýär diýip ata oýlandy. Kakamyň atan pahyryň berýän gürrüňlerini şaýat ulaýmyň şular? Walla şeýledir, hut şeýledir. Atan pahyr urberenni ellerine töwerekler salgap goýýar eken. Vay, baýny ökşükler bollo şu etraplarda diýer eken. 60 ýyllykda barıp kakam men ýarrakka. Eýran şahy marilatynyň üstüne ýazyp leşgir çekipdir. Olar baýlygymy talamak, ýene talamak, gul etmek isläpdirler. Şa teke türkmenlerine elime su aktyrazan armanym garyn ok diýer eken. Ýerek urt düşen ýaly bolup gelýän ýaraly gazarlary gören tekeler akyl edip murgap ýakanynaky maru şahu jahan duruşuna taşlapdyrlardy, ýa-da çekilipdirler. Gelip şu traplardy. Garaýapdy berkitmek tutdylar. Eýran gazarlary bolsa Portugaladyr Mariýaly şäher gaýta bolsa diýelen soň. Gözü gyzyryp barka ilerim zapdyr. Tekelere çalışyrynmagy barakçydan ok diýip gülüşip arkaýyna öňe Garaýabyň edil alkymyna gelip derýanyň şep kenaryna düşläp töwereg top okuny tutup başlapdyr. Atamdan galan gürrüňe görä. Top diýilýän bela garaýaby jemden halky tutanysy başaýlyga salypdyr. Gaýaçylyklar gurbandy getiripdir. Emma goştan ýylyň adamyň agdyna garan atam dagy umytdan düşmändirler. Agyr başaýlyga düşünlenli kän mert ýigitlerin ýeri duglanyny düşmany duýdurmandyrlar. Olar Eýran goşunmaçylarynyň bir hesaplygynyň ýerlikçi bir wagtky menmenliginden peýdalanyp murgapdan gezligin gülüp geçipdirlerdi. Birdenke otol düşmanyň üstüne aly galmaglyp dökülipdirler. Tekeler tükünni diýip arkaýyna oturan düşman aljaňlyga düşüp näme edip näme oýanyny bilmändir. Garaýapdylar düşmanyň saňsız harby boljasyny, niçeme topuny adamny ýere salypdyrlar. Atam top diýilýän eteňeden ýedi bersin soň gazarlan öýdem madalja gördü diýerek. Şöyle göçlerde Moğlenpe şahirim gatnaşypdyr. Döwlet galamyny hyrla, galaza sarçyp söwüjipdir. Nepes batyr adyny alypdyr. Atam pahyr men nepes şahir daşragynyň kän görüpdim.
Töweregimdekilerin mülayim garaýşly, sıyırdım, nazarkerli adam görkezip, "Ha, ganym gazarlardan ýaňa şahyryňy bagyşyňa da gün ýok" diýip baş çaykaýanlar ýadynda direken. Molla Şahir. Şahirler ýadyna düşenni atanyň kalbyna dazmaz. Islegine görä erk baş bermeýän pikirler peýda bolýardy. Ondan bir pikir beýleke badalga bolup toşýardy. Kültüm çeşlem bolup gidiberýärdi. Dogry bu pikirler başly aýakda bulan muzar pikirlerdi. Emma her neçe bolsa ýöz başda pikirlerdi. Yetkinjen göçürip bilýän, oňa tutuş dünýäni unutturup bilýän pikirlerdi. Nefes Şahir ýadyna düşenni atanyň gaşlary ýazylan ýaly boldy. Töweregini ýetawan edip öýde ýylgyrdy. Molla Nefes Şahir. Walla atamyň gurrun berýän wakalary häzir bolsa bolmaýarmy? Fazyl goýak galmagaly bolsa-da şu wakalaryň bölüji häzir bolsa bolmaýarmy? Nefes Şahiri, onuň gussan täjini, okuwçylary tahirdir dökülýän ýeke tapar görmek üçin men şu goýak galmagalyň sinne durmaga taýyn. Ata birden geldi. Goýunlarynyň ýüzüni ýyga döndürip, öz duýmazdan hiňlendi. Aşk mülküniň şahy men. Gaşymda mehremim ýok. Sırım diýip sözleşsemek dilberim dildarym ýok. Ah dilberim dildarym ýok. Ata bunu ýetgeşip oý hyýallaryny aýdymlaryny gumra bolup, günortan çaýyna unutdy. Ol goýunlarynyň ýygyna düşüp, keseýagyň boýuna çykanyna gün aksam öýle tanypdy. Wewotdan gerkkäbe doý beren goýunlaryň suwdan ganyň soň esli mahallap gozgun muzyny göýeten soň ata derrew miýtiň sözüni suwdan nurlup aşagyna otjakdy. Iki kysym zagramadyr 3-4 tane gur tede goýdyň üstüne ýapyldy. Ata keseýagyň boýuna çaýçyp oturşyna amakly derledi. Goýak çaýyň täsiri keyfini götürdi. Dogry howa madal gazdy. Gün ýagyrnyny madal ýalaýar. Emma onuň keyif saglygy delili ýok. Türkmen gazgany howry bugün görmeliler. Bir millet için onda da çopan Türkmen için. Bunun gazganynyň asla gorkusy ýok. 7 gün şu mele toprak, atuda durmuş bolmagy başlat hiç. Hawa Türkmene zan saglykdyr bolsam gerek. Ene şu aňdarylyp ýatan ýaly ýaplar käň gerek. Geber bolsun, göni bolsun, ak ýap, gara ýap bolsun, kese ýap, dik ýap bolsun tapawy diýär. Içi bol suwly ýap köp bolsa bolýar. Geber göni kese ýap, geber göni kese ýap. Ata owasyna suw berýän ýaplaryň adyny aýdyp, suw bolşugyny ardygylap oturşyna olara gelişýän sözler atardy. Göni bilen kese ýap, göni bilen kese ýap. Şeýde oturşyna gelişikli sözleriň öýde oň diline geldi. Göni bilen kese ýap, suwlary az köse ýap. Sakata bar gebirdi, içi balykdan gabardy. Ata beýle gelişikli sözleriň diline de utalap gelişine öýde haýran galdy. Goşlaýdymy kadip. Ol sesli gürüp goýberdi. Sesler ýermer arman gaýtylady, olary töwerek bilen deňeşdirip gördi. Hiç ýaranda atpamy ýok. Gaty dogry ýerşiripdir. Ana gebir hanha gönýä. Ana hada keteýär, bulan içem tutup bilene balykdan gyrma. Balyk. Oğlanykdan turan balyk. Özüne dil beren balyk. Oň gebire goýular goýberlişi ataň ýadyna düşdi. Soň bolsa suw bedew bagyşydan balyk ýatlady. Şo bedewim şular ýaly ýaplardan turaýmak bolmajak da däl ahyry. Ata goşuk seferlerini ýene gaýtarady. Ol ýertesi bir ýerden asar soň gündürem ýadyna düşen sözlere diline gelen her bir zada gelişik taý awtarp berdi. Anha guş, ey guş aşak düş. Anha goýunlar, goýun 20 goýun doýsalar rahat goýun. Halha suw içmäge ýykmanyny eşek gelýär. Ýok, ýykmanyny däl. Aýlym bolan eşekleriniň biri ýaly. Ey kimin golsa tapaw diýok. Eşek, ey eşek, güzere her gün gelmeşek. Ol tutlara nähir gelişik tapap bolarka. Goza tutar bolla sazdan ýut. Şeýdip ýörüşne ata günleriň bir güni goýunlaň eýetine goşuşanam duýmady. Goýunlaň eýeti, ey hannas halap. Bilýärmiň meni? Allap ýa talap gize günleri ýok. Bakdyrýan goýun, allamak bolsaň görürsiň goýun. Emma ata töweregini ýeşdirýän adamlaryň goşuga atyp näs taryplasy, özüne näs güýnetsdi. Halap baýbyny hazaplaşykdy, eline haky 30 manada derek 15 manat alyp oňmaly boldy. Ana özüne turwaşdan duýdurulan ýagdy eýemden gelip urady. Ata pullary eline tutup duruşyna bir baýa, bilen berilen hakka gaýtalap seretdi. Bakamyň, goşuk hakamyň Mayhajanyň aýdanlar şunu boldy diýip içinde etdi. Baýagy geçen aýda da ýarp hak berdiňiz, baýda da näme etdiňiz boldy? Ýarpy däl, goýjupky
geçen ayda oýup gördüm. Käte öz ýön naharladım. Ondan nädip ýarpy bolýar? Baýdy näme? Şonu özüň diýen okmy? Täy sene. Bayak kemedi işçegmeden bıçağı gelenden bir haber bolan bolýarmyň. Beýsen oğlun halymyn. Sen ünim men bilen harçaňlaşman diýenmezsen uturdyň. Bu da şäherden ýrak barsak dünýäni ortaljakmyş. Eýa mol döräp urapmyş diýen gurrunma. Mardaky iň uly bol köýnek gorkusundan titrek bolanmyş. Elabeter gopça öýdi. Sen başyňy ýapyrdy, bir näme şükür edip gediber. Şöllek sopondorymy men sen şede törämok. Emma olan gepi ýok gurrunam. Bayaga. Nırgı başta ýöňiz ketsin dahyry. Awu ketsim, kelemden näme? Ketsem anha berdim hemde. Ve boğulunay. Bu 30 gün meşmana dahyry. Hani ýene 10 meş dip ata puluna teredip sanydy. Şu gün aly böyle keyip kök baýyň talabany bilen söýüňiz şol geldi, häme. Onuň diliniň şerebeten syynap görmek istedim gara. Seýrek fardy işlerini görkep şelaýyn ýylgyrdy. Ona 10 meş ol. Elinde 10 meş däleýsem näçe? Anandan beýle kon meşi. Beýle kon meşem şu. Başga nähir 10 meş gerek sana. Men hakymyň ýarysy 10 meş hakynly diýen. Keçiklemek tüýüs ýerine düşen baý bu sapar heledim güllü. Ýarysy şu. Hey, ata seneme. Mollaga hasen gatyp töli aýdy sysada ýok ekeniň. Däliniň belläni ýarysy diýip gaýtarap durmady. Ýör, çaý çeli. Ýystyja gowy kerpi çaý getirtdim diýen. Sadyra utupaty çüýünmi kalbynyň şerpsizligi. Açyk gözlüligi üçinmi ýagylmasa aýda hakynyň ýarysyna geçýärni üçin garag halap baý atany erbeden görmeýärdi. Bir sapar bodagon köne tamam sogurup ýerse ýere ırharanyny gadar bermek şuuruna baý oğluny hatta käýin koýup berdi. Hey dostum düşman dilmek hep beýleýänim. Öňüne talabany gelip ýören kişiniň inni mektep bilen ne işi bar? Pehe halap baý bodagon öýüne girip gidendim. Ersli mahallap käýin. Eýsem dogry ol atanyň hakyny bilen soňky aýlarda da 15 manatdan 2 köpgüm galdyrmady. Talaban ýarym hakka kaýyl bolup ýene dogry 10 ay işledi. Kutma gut. Bir maly kim bolsa deriňi soýar. Atabaýyň çekenesiniň ýanyna giýje günni bolsa da her 2-3 günden öýlerine barmagy, ejestir kakasy bilen salamlaşmagy, jigler bilen görüşmäge, gülüşmäge wagt tapýardy. Her baranda gurulaýtdy. Ýa-ni onun bir ýaşynda bolan şarjygy öz bolsun howa çykdyr diýdi. Sowatlar esasan goýun ördün tapylan geňen ay haşamly küýde döwüklerdir. Ýütgüş urak ösümliklerden. Ýa-da uran tuğdagaçlarynyň erejelik kesilip kaýhydyr janylara meňdedilen şakalar bolýardy. Bir tapar ata goýun wakyp ýörkä 4 gün näpdagy ýeheden kidijik tutaryň şeklini ýasady. Ony ýonyp erejelap şyndy utary şeýler meňdetdi. Şarjyk bu täsin sowada begenip bütün töwregi gürküp puşlap çykdy. Talabanyk döwrüne atanyň kakasyndan, alaýda maýsa dogondyr goşa kakasyndan iýgen şeýle taparlar az bolmady. Olar şo bir mahal gurrunlary öýdürin duýduruşlaryny, atanyň şonuna beren perwahy jogaplaryny ýatlaýadylar. Aýtmadykmy Hannas baýy taňryl kazyna işläp bermeli bolarsyň diýip. Ana enne her aýda ýarpy dawan gemirip üstünden gülüp ýör, ene ýalamady. Merat gulen ary böyle gaharlanyp aýdan bu käýinjiň üstüne maýsa da goşdy. Wah jigimjan başta duýdurdygam göli, näme özüň halar nidin, halaman nidin oýun etdiň de, nefsim agyrýar saňa jigimjan. Bir däl iki däl telim tapar aýdyryp goýulmady bu duýguruşluklar. Atany mahal ýejiletdi. Oň üçin şagany aglama diýip aglydan ýaly boldy. Emma eýsemde orta dogonlaryna da atdymady. Ýüzün aşak salyp talabançylyk ýerine gaýdyp bardy. Şo günden hepde şemeri soň baýdan algasaň 10 goýunyň bagagyna dogruny beren günlerini uşluklar onun goýun wakyp ýören ýerinden bazarçy sürek geçdi. Ata olaryň biriniň öňünden çykdy da şu günler bazarda maýda malyň gymmatdygyny, özüniň hem gidermendigini, Alman huzurluk ýagdaýynyň aýagyny baglaýanlygyny şuna bermez edip aýtdy. Eger işlefer olary 10 goýun tatyp biljegini duýdurdy. Ýigit bir bazara baýa minnet barýas. Urýan bahaň biýamatam däl bolýany goýunlaň ogurluk çümürlük bolaýmasyn. Baýagym men bilen sizden ogurluk goýunlary berip üzülüşäýdimki. Men baýagy bilen ölen şalp berlesini. Sürek ýaşulsynyň ýüzi bolýar ýeňseden aşady. Onu kimin gaýsy baýyň çekenesi bir köksümçü. Bolýarsa garamukym maýynky. Garamukym maý be walla mene birinji geçdiýäni. Eşitmesen eşdersiň.
Inden böyle gaty kän eşderdiň. Täzerak baý biz. Aga monham owurlyp goýun, beýdilip açyk bakalyp, ýedi ýoluň üstüne söwdäleşilmedi ahyry. Onuň ma dogry. 10 goýunyň amasyndan düşýük peýda göz getiren sürekçiler bir-birlerine hümmü edişip 10 goýunyň bakasyny tanamaga durdular. Ata şeýdip 10 goýunyň hakyny baý bilen bir günne ýürüşdi. Agyryn asydasaň ýar hakymam bermediydi. Pulunu bolsa ýolun geçip barýan kıyas dostuny gıýgyr bolup badabat öýüne uratdy. Halap baýyň günaşy 2 günden hem seyil hem sergezany gedip atanyň goýun makýan ýerlerini şölüň gulgulälekler ýaly bir-birine meňzeş şöwürleşip duran goýrukman goýunlaryny ennamlar dogurdy, galakör buzlaryny synlap uwanyp gaýtmasy bardy. Käme hal bolsa o dilli talabany bilen dilini ýarışdyryp, gülüp ýerelenip gaýdardy. Ene bu günem ol gün ýaşarda doğan ýelbeg ýatanyp öýünden çykdy da elelerini ýörä urady. Eýatda salim hiňlenip ýörep, dilli talabanyny bu nämer diýip degmelligini içinden oýlap, atany görenden "Çopan aga, ýüzüňizi bäri öwrü berýän ha günni" diýip keyif köp gaýgyrdy. Emma guzogyňa gaýmal ýagdaýyny köwçümjük bolup otlap ýören goýunlaryna göz düşen oň ähli keyif sagry bela beter derde uruldy. Atanyň ýanyna gelmäge de gorkup epesli aralykda doňup galdy. Doğanyň ýeginden taýyp aýagyna düşüp bolanyny ýörejek bolanyny duýdy. "Aha, bi" diýip aýagyna aýtmaga söz tapman gözlerini goýunlaryna peçet etdi. "Baýaga näme boldy? Başyňda elenýärmi?" "Başym däl, bir gözüm aýlanýar." "Gözüm? Ikizemmi? Wagt 300-em, 400-em. Malyňdan habaryň barmy?" "Habarym gaty bar baýaga. Malym janym. Hani goýundan beýlesi. Näetdiň şagala böre, bölerdiňmi?" "Aýentek şagala böre, ha duşamak." Duşupsyň. Duşamak baýaga. Özümizden başga janlar duşamak. Duşupsyň diýen, hananly goýunyň ýary. Ona görüp dursun. Ýarysy da şu gonjany gör. Gör, ol mürtüjüňdagy bolan mulaýşyny. Bay, horanza dura. Ha, işlerini aýlanaýyn seniň. Ata ganimet bol. Ýüregim bagymdan çykyp barýar diýip, bay atanyň ýanyna dehedem dessemläp goleledi. Ata ýaşdan tombaýl tut taýaryň tutmagyny berkiräk tutup gepledi. Men ganimetdirn baýaga. Onu dedi geple. Goýunyň ýaryny ýeredi. Ştaýdan ha? Ata. Oho baýaga ýene aýdýan ha goýunyň ýary. Halga otlaşyp ýör. Baý gurunlaryň nigden gelip gaýta nişanany urýany ölçerip dököndiň ýygyna içine doldurun akmarly demini hos edip çykardy. Parahat gibi demege çalışdy. Ondan 10 goýun ýeredi. Ana şuda 10 goýun. 1 2 3 4 5 al. Hani beýle konus diýen etseňe näde? Goýunyň gylly ýardygyny. Baýaga näme diýýär? Görüp durdyňyz. Goýunlaryň gylly ýarym, beýleki ýarym şularda. Öz pildipedi, öz ýenegi. Hak gadaplaşygynak öz sözler ýadyna düşüp baý nälas azyl gördi. Talabanyň bir meşhur pildipeni haf ösdürüp, haf iňçilik bilen ulanyşyna içinden hayran galdy. Hay zaly wagt, bejerýärsiň o. Ya seneme. Baý ýitgidin içinden eýem gadaplady. Baýda goýunlaryň bagadan kellep ölçäp durdy. Näetdiň halap baý diýip, ol özüne sowal berdi. Toruňa soruşak görýärmiň. Utýarmyň, eýdemde bolsa, mallar gidişi bolaýanna da. Baý içgepletmesiniň eýdini doğrulan ýolup, 10 goýun giden gitdi bolaýanna da, hak gadaplaşyp goýunsa, hut netijen çykýanlygyny piňine almalyga çalışdy. Inem ata, sen baýagyň helak etme. Ikimizden tek beýle göwüne degişmeleri ýetip bilemdik. Agaly ini ýaly düşünüşip gelýär agyry. Oňa sözüm ýok, baýagy ikimiz düşünüşip dugam, düşünýärsem, düşünüşýärdim, düşünüşmelilersem, düşünüşmýär. Gaty diýerse gasal biri düşünürşäýerlerim. Şonda da düşünüşmejek bolsak, düşünüşýärler. Dur albat, dur gördük, halap bay, gözlerini yumup ellerini gulaklaryna getirdi. Başym aýlanýar, dur. Gözüň däl başyň aýlanýarmy? Hawa dur. Bay talabanyň düşünüşlerinden diňe biri düşünürler diýen aýylsaýly eşitdigen düşündi. Soňa gowy düşündi. Öýse düşündi. Töwerek taşdan şäherlerden ýer günden gelýän gep gurunur ýatlap içinden badabat talaban şonu ýatlady. Hawa inne biri düşünüşdirämeklerime ihtimal oňa aklym satdy. Şeýle bolmaly boldy diýen diýip netije çykardy. Eýsemde bolsa, halap bay 10 goýunyň gitmegine birden bire razy bolmak iňňen ýokuşy gördü. Ata inim,
Men senin poladyňa belet. Ha, kaň mergenem gowtanaýan. O bir ýyl mahallamyda erişen ýekiňi möjekden gowan diýenlerine berdiň serpaýlarda meňem goýun paýym bolmaly. Men ataň gara mukym paýram 2-3 gaýra göstüm. Asyl sen özüň hem işe ýörim çağırdım däme ahyra? Özüňi çağırdyňyz. Onu sen maňa ikili geçsek ogul bolmaly. Etmäge hakyň ýok. Onuň dürst baýagy. Onu ertir näde? Näme näde? Goýunlar. Goýunlar ertir şuň kär otlar, suwlar temirer. Anynny aýny gurruňy goý. Çaga bolma. Goýunlar ertir näder diýen tükel bolarmy ýokmy? Ata tükel bolmaz diýsenmi? Bolar diýdi. Halat pay ata näçe duýdurjak bolsa-da, näçe ýokuş gördü. Onun goýundan tamasyny üzeberdi. Ol talabanyň hereketleriniň gep görüňleriniň aýnamasynyň aňyrtyny nämeleriniň ýasandygyny taşýanlasa diýdi. Atanyň ýaňlatjak bolýandynym artyrak maňsy diýdi. Emma şeýle de boldy. Ol ata bilen gep oluşturmakda iň ahyrky ketdi senni girişmek ýürendigdi. Talabanyň inne hereketleri aýtsak görüňleri onu gyzyktyrdy. Oýuna çekdi. Eýsem köpek mergeniň dogmasy inne näme bahana tapar? Oň goýun tükürlermi? Näde tükürler? Allah janlarym. Ýogsa da ol onça oýuny nirde bozup biler? Öýünde bolsa, men her peri edip barlysagmy bilmeli. Kişem del maly ýödünim, birin malymyzy melamat saklamaz. Maryň mal bazara ma bir gün. Nirde bolsa bolup bilerke, wallo mallar. Gen gatygyň. Ine aýlym bolan ýeň ýoluk diýäniň gurýan tory. Çeşle bilsem. Ey, talaban goýunlar bu son ýerinden çykarsa, bagtyma çykarmagy etjek lazım ýok. Hawa edip biljek lazım ýok. Halap Muhammed bay. Näden zamana şeýle kirendeşe. Zamana şol ýarlaryň tarapyna agyp barýar. Ýaly berse, oglun azap hakyny almaly paýyny mozdany, tölemäge boyun bolunan söz beren hakyny alýar. Algysyny alýar dogry. Ozolla gerek beýle zatlaň emma ki nebis sursuny şeytan ursun. Teologtaşyň ýagdaýlary baý şeýle pikirleri içerýärdi. Kim şonu boyun almagy mejbur edýärdi. Boyunlar taparmy tapmazmy itogullip, sopanyň bagyryndan otlanýan ýa-da gorpa sürýän zamanlar geçip barýar. Esli mahal bäri akpas şany güni sanalgym diýen ýaly ýakymyzy gurulýar. Onan mundan häli meşinleşdirilýär. Mary bayramy aly ýaly şäherlerden ömödüme garaşylmadyk gurulýar gelýär. Üst-üstüne gelýär. Pennide at-sapar diýen talaban töwrüni özi ýar garyp gasarygyna hatda ýal berýän baýyň kasyny çykypdyr. Eyho, daş etsin. Haçan görün ýagdaý beýle ýagdaý. Ata şo giýje goýunlaryň ýanyna ýatsa da ýatdy ölün, uklap mazat bolmady. Erteden garip baýyň onu 2 saga saklamasa düşünipdi. Saklamasa ne etmeli? Ol baýda da eýem 10 gün gowrak işläp berdi. Bugünleriň hakyny näde hasaplaşmaly halap bilen. Ýa-da ýene kakamdyr, oça kakanyň iýgenjini bilimi. Maýtajandyr izemiň ýüregine agyrtmalymy? Olar. Ýagdaýlar ýeşitse bozagan baýama bolmaz soran bolar. Onu ne etmeli? Oň jogaby nähil bermeli? Arada da ýolda da arada näetdir. Ata öýlerine gidip gelmek üçin goýunlar ýatagy käse çaýşym salyp ýerräp getirdi. Janawarlary gowdaýyp getirdi. Şo wagtdan baýuly iki elini bukynlaryny urup gaýbatdy. Ýereý, mektepden kowlanyňy az görüp talabançylykdan sırtyňy repdesin gelýärmi? Näme ýetirýän goýunlary? Ata goýunlar göwüni bir ýaly işşüläp agyly salyp durýany arkaň jogap gaýtardy. Men asartym birdir ýarymdyr diýip görse görä endi göri bozagan han seňkini ätdirse gelýär. Baýoğlu onu gızırdap bir zatlar diýdi, emma goýunlaryň şagyrdyzy mäli şuýry neşdilmedi. Ata şo gurrunlar ýatlap oýluň üstüne arkan ýatşyna ýylgyrdy. Ýene günleriň gaýgysyny edýän üçin öz-özüne käýinni. Hey ata köpek. Şiýi demen ata köpek. Sen mi şu yaran şeýiniň gamyny ýöňünden ýyp gutarjak? Ol şeýdip ýatşyna özüne zor salp amazganda da täsin dünýä düşdi. Ata köpek ýer şäherler geberiň anasyn sözgülerine ýalňy ýöz otýar. Başyny penjelerine gatyp gaýhydyr bir ýagdaýdan çykalga altarýar. Çykpyndy ahwalatdan ýol sypalga saýlaýar. Dünýäniň alada käger ata köpegiň başyna. Yetkinjigiň bir pikirini halatdyr, bozagan maý bolsa, beýleksinne aýlydyr ýene şoňa meňdeşme boldy. Onuň ýene bir gaýgysy ertir puny bolsa, başga bir gaýgysy maşgalanyň güni güdürany geljegi. Garaz ömür bir sowal sansy.
Pikirler gaýgylar pikirler. Atogöbek birdenem gülerin bol suwunyň tolkunyny gördü. Haýdyr bir atyň hamrak kişgemesini eşitdi. Suwdan suyunyp çykyp gelýän suw bedewe göz düşdi. Gör ýetşeýin neyse. Suw bedewe sen men ýok atany gapdallap geldi, kokranyp haýdan haý onuň atlanmany haýyş etdi. Weýnire? Suw bedewe ýagyryny sana ünledi. Suw bedewe aýt nire? Bedewe ýene dil murdy gyssanny, ataň atlanmany talap etdi. Näras atlandy? Suw bedewe götürüldi. Ol fähralaryň ýekindarlyklaryň, ýaplaryň, depeleриň, dülleriň, ýollaryň, baglaryň, baksaryň, saraýlaryň külberiň üstünden uça-uça, süýne gör baglyga baryp toýnaklaryny ýerurdy. Hop ýaşy. Bu baglaryň şähtine, onlar kuşgumurlaryň saýraklygyna, agabirligine, towşanlardyr, gaýry haýwanlaryň keýip saglygyna, atogöpegiň gördüğü şu gözükdi. Onuň çada bagyň içinden sağlaşyp gürkütet çykyp, gaýry goýak galmaganlar tappaýatdy. Suw bedew kişiňe badabat ağız ayaklarına gallydy, ýüzüni gürkeşlerin tarapy gördü. Atogöpeg ýerine düşmäge ünledi. Emma onu götürün ýadymlaryndan almagy ýetişmäkädir. Bir şaharlaryň aňartyndan bir meýlislik adam çykdy. Eýgirikmika? Öýle suw bedewiň sesi. Gawa gelipdir. Kim getirdik? Atogöpeg toporyň orta arasyndan çür sakkally bir şahy galbyza telpekli, ýegini bedemen içmeklik kişini görüp dillerinden duýmady. Oho, kemin ağa. Ýigidekçän gözlerini ynanman saganaklap duruşuna kemine güldü. Hawa geňren durma. Bolu ülsek özümüz ýer hyzmat şägir. Bu şägir diýýärdiňizmi diýip atogöpeg hasam geldi. Diýip, onu da sınymyz diýdi. Suw bedewe duşan bolan şägirtde guman edemok. Hyzmatyny diýber. Atogöpeg hyzmat ýokdugyny, suw bedewiň ündegi bilen gaýdanlygyny ordan sakolap sakanyp düşünürdi. Hani şägirt gönelli. Senin wagtyň şäkli. Hyzmat bolmasa suw bedewe seni ählimiz jemkak ekelmezdi. Halife walla senin hyzmatym ýok. Düşünükli. Onna bir söz aýdym. Gülke daýandym. Tüýs onhan perwer. Peýdaly ýara gülküdür. Şonu köpel. Suw bedew horlumy. Sen gülki seni ähli gudaplardan geçirer. Atogöpeg derbasy. Geplemek geregini kemine berip, ýylzyrklaşyp duran köwçümlemeni tanatsak bolup derdadara galdy. Ýönüm hemme üns bersede, beýlese näme şagyram salsa da, molla kemeden üzgüsini gumanam etmedi. O ýaşulyň kellesine näme köpşiňerlinde, molla öýtdiňmi diýip kemene kömek ýetişdi. Miraly halifan bilmeresen. Atogöpeg baryp ikellep görüşdi. O gowgurlaşyp duran sokko sakkally kozany hatanarsın. Ilerki ýaşula ağlar köze diýerler. Gapdyrla küýküjede dili duruşuna şerebi aýalhan. Halifalarına singerilip, Atogöpegin huşu başyndan düşdi. Indi ýöne sowaly geçdi, onsoň o jagat oğlancyklar kim? Atogöpeg sowalynyň soňra maka oğlanyň ikawyrrak ýadym ýöňetdi. Sen jappa tanamokmy? Oğlanlaryň ikinji hem ýadymyny ýöňetdi. Bu ýappa tanamokmy? Oğlanyň üçünji hem ýadymyny ýöňetdi. Eýde mappa tanamokmy? Oğlanyň iňki hem ýadymyny ýöňetdi. Toppa ne diýäriň tanýarmy? Gopdy bir şagalan ýangdanly bir gülkü, şol bolly bir aýlan pyrlamlyk, bütün töwre kagaýlady. Suw bedew şatlygyndan towzunyp oýnady. Böküp kişiňedi. Atogöpeg şo zarply gülke gözlerini ýalpaşdy. Emma töwre gadat töwrekdi. Ýemsala giýjedi, gülkü de kişiňeme de seslemdi, hiç şeýle suw bedew de ýokdy. Ol düşün iň gadaklyň bir ýerine oýunyny gynansa da tutuş giýjän ýatyp galmany degen. Ýerinden turdy, töwre onu diňşirdi. Wagt ýary gizden agy berendi. Ol ýerinden turup, ilan işýana terhet hökümine laşana aýlan şöpür ýüňüni ýygnady da kültürledi. Asy. Soňgursa kepegi emay bilen gapdaly süýürtdi agyla berdi. Goýunjany gördi ýatypdyr. Ýerlerin ýagytyna ýylgyn agylyň düýbünni tegilen ýatany salasaýgar diýer. Bir ýyl oly wagtyň içinde ata goýunlary öýüdüň kyýaly süýmek geçipdi. Hatda olaryň aglabasyna geç aýak çüri, burun takar, horon, düşbi atlaryň dakmagy wagt sebäp tapdy. Dogry, ata tanyş goýunlarynyň bir toporyň hakalaplaşygyna gidendigini ýadyna salýar. Suzagal goýunlar galdy. Ýepekty bar bolmaly, alyn takar bolmaly. Keýker gorawum mürtejide bolmaly.
Ata ema bilen bardy da ağalyň gerilgesiniň edil şep kaptanyn ýatan goýuny tutdy. Teni de at takylmadyp ýuwaş goýun bolup çykdy. Jana gör ýuwaşlygy üçin ýere düşdi. Ýuwaşlygy üçin ömrüne şuň soňlaýar. Hawada durmuşda aşy ýuwaşlygym gowdar ýaltaryga aramjanlyk alyp barýar. Köpüren ýyda ýüründirýär. Soň şenem ata baglanmaz ýuwaş bolsaň basarlar diýipdirler. Ata ýuwaşan aýaklaryny tutup ağırlaryny usullarny çykardy. Janawar ýuwaşlygyna gel häzir düşünen ýaly. Gymyr edip meýlemekçi boldy. Emma ata boyunyny ýüzüni syplaşdyryp bada baş köşeşdirdi. Soň gorda epegi ýene jewit ýapdy da egilip boyun minip etdi. Şeýdip barşyna durman gitdi, gareder bolup öýlerine ýetdi. Oçak akasynyň gary öýüniň ýanyna baryp gözenekden diň saldy. Gögünde bolmasa öýüň içinden aýarly erkek adamlaryň üzlem taplan pişirdi eşdilýän ýaly boldy. Oçak aky bilen gelnejem bir dadyňa biçimli şeýle diýip oýlandy. Ýene kuwat bolandygyny olary päskil bermesiň boljak, emma häzir güýmün bugün elektriğin wagty däl. Ata ağzyny öýüň gamşyna goýup pişirdi. Oçak aka, ay oçak aka. Oçak aka sır gelnejem dowam eden gülkü atışykly sesi pişirdiň geçtilmeýändigini ma'lum etdi. Oçak aka gelneje oýansaňyzda. Hi. Bira bar diýip şerdäkiler daşarak şundan diň saldylar. Hemden haw. Oçak aka ýuwaşrakla we men ata. Meret ulda şerek sozap durun demir ordun basyp parlan bolup çykdy. Eni senin tutup duran tüýlük janlaryň oňly haýgyrman dörtde şeýdim, gaýrrakda ýakşetdi. Ony näme itme. Ýuwaşrak oçak aka. Kakam dagyny oýraýma diýip ata goýuny idir dedip ýeňterak çekdi. Çoponyň öýüne daraşyny şuň ýönkürre görä dödümli bilmeli etdimi. Ýuwaşyş taýda bastır ikilek goýrosyny aýanjarmäledi. Meret bolu tüýlük janlaryň itkäglerini şundan göz ýetirdi. Näme ogurlygy durmasaň şey bolmadymy? Oçak aka ýuwaşrakla ogurluk näme işledin? Baryp ýasan ogurluk. Kıyas torma häli bir topar pul getirip gitti. Inni öýüňem oçak aka. Senin kuwakan eline şanyny et. Ondan käýi. Pulam goýunama uruk däl ýöne. Ha, näme ýöne? Ýöne ey soň düşünersiň. Häzir wagty däl. Sen şunu bir dan sydylan badyna soýup ýygyna. Galamasyny ýağly gapyrga syramyda düşünýärm. Gorkmaýyn, uruk hem haramda kelmez. Ata şeýle diýip ulak eglinmän gulluk ýerine berdi. Oýluny soranyp şäge alan ýapgydyna gyşardy. Ekilmekçi boldy. Emma kirpiklerini näçe satsady, olar bir-birlerine teý tutmady. Gözler ýumulanyň açyk duranyny, garanky hem sirli asmana terdenini gowy. Ata ýogsa da şunça ýyllardan deňe 3-4-ünü tanýar eken. Anha uly ýedigen dutara salym edip, demirgak tarapda düňdürlük ýatýar. Ýedigenin dutara meňdeýändigini, ol edil häzir saýgardy. Bir meňdeşligi saýgaryp bilýänine monça boldy. Ýigrekçe bugün dutardyrgyjak bagyşlar barda kän pikir etdi. Bilýän bilmeýän tanamaýan bagyşlarynyň dutar ustalarynyň atlaryny ýekemeki ýatlap çykdy. Ene häzir gijelikde boldy. Ol ägir dutaryň özüni görüp ýatýar. Onda da ne dutary? Uçgıraklı asmanyň dutaryny görýär. Ýedigen asmanyň dutary. Diýsen diýmesen onuň töwereğine üýşen ýyldızlaryň bolşy aý berip, ýedigen bagyşyny diňleýän goýy gara salym edýär. Olga o tarapdanam dinlemege merekil gelip dur. Ata akmaýanyň ýoluny ýedigen dinlemege gelýän agyr merekemen etdi. Ahem. Kimdir biriniň ıskıntık ardanjyramasy atany ýakymly goýranlardan dart bile sowurdy. 10-20 adymlykda halap baýyn göwreşen suzugy saýgardy. Ahyrky gecede mallaryny ýynjarmadyk bolarly. Ağalyň agdasyna gelip onuň tepeginiň ýapylysyny barlady. Atanyň başga ýaly baýyn gelişinden bir habar tarap ýatmakdy. Emma goýunlaryň güsürri öýren tapardysy baýyn olar köşüşdirjek bolup sanan, gowrujak gollar oýanmagy mejbur etdi. Ol hazanaklap ýerinden turup taýany tarawlatdy. "Hey, kimsen?" "Bilmedäýdim, men." "Sen kim? Adyňa çaltyrak bolmasa?" "Aha, ata, diýişige duňmaý, men halap." "Uý baýa öýdüňmi?" "Ya, menem tas taýamaýlar." "Vay bolmaz ahyry." Daş çykdym da ýöwürläýdim ýogsam senden arkaýynmla. Hadi öyle tahirleň süýji ýerine kesäýärdi ýerlerine. Ay ýokla. Bay bir gece atanyň goýunlary tükelleme joguna şügürlenmedi. Onun nemis hususlyk, hannaslyk. Sadary o talabanyny anam şeytan öwürüp oýnaýardy. Birden ki talaban hene geden boldy. Dinap görýän bolsa öldüňmi? Goýunlary qırak şetlere dakdaky
Bir kire köýüne agyrlaryň bir ýerine gabap iýje getirjek bolsa bildingmi? Eýem getirin bolsa bildingmi? Şeýle umytlardyr talabanyň sıkkınty ýagdaýdan başalyp çykjaklyk, sıkyjyly ukybyny fiýillemek isleýülen. Hala bay ertesi ýerden agylyň agdyna 10 adam bolup geldi. Ol ýany bilen 2 aýalyny, 3 gyýdyny, bu da ony gezmäge gelen ýegen oglanlaryny hem ekelipdir. Bay toparyň öňüni çekip ýaşyna talabanyň ýanyna ýetip gitmäge ýoldy. "Näetdiň haw tükelledingmi?" Jogaby garaşmanam agylyň hepe üstsaşyr boýuny bozup, boýundan tanamagy durdy. Talabanyň hakyny köýmänli üçin hatda ýödüni ýarym aýyň hakyny utan adam hadaplap arkaýyn gelen bay agylak goýundan eýem 10-9 görüp topar goýunyny ýitirenläkden beter aljyrady. Herpmeden gaýdan ýaly görüp töwregiň näkilen ýüzüne herip çykdy. Soň goýunlaryny ýekeme-ýeke gözden geçirip barmak bassa, "Haw, bular eýem 10 der 9-dy. Saňa näme bolu diýerdingmi? 9 dälir baýagy 9 dälir goýdy sana. 9 hut 9. Gelin ha göräý 1 2 3 4 5 6 7 8 anha o durum bilen 9. Kaka obruşda da bara bir dip şu taýda baýyň gyýdlaryň dolmuş sar ýagy kakalyny kömekleşmek istedi. Temmol cehennem mol sanadım ony. Ata goýunlar 9. Ata tommaýl taýagyny ýürep gelişine agylyň agdyna bardy da şart-şartdan tanamaga başlady. 9 olma haqqy ýok. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 anha gyýdyň ýanky diýendenem 10. Sen baýagy ýaňy bir tane 2 gaýtaradyn. Bahardan ýaňa gowru saňgylla ulan baý sanaýsynyň nägerül töwründen dallesledi. Emma fiýleýän uly gyýdyna dek ýaňy kömek hakyny beren soň sana goşulmagy hiç kim bilt etmedi. Ahyrda baý ýanyna akylyň hersine haýr etmän bir goýuny tutmagy tapşyrdy. Saltra tutunda tä bolly diýensem goýbermä. Aýarlaň gyýylan ýegenden ýagrada buýup bolunmagyna agly ýetirerdi. Bu dogan 2 gözüni atadan aýyrman goýunlaň ýanyna barmagy bolupmady. Oglunyň haýal ýagarlygyny bolup geçýän ahwalatlary perwahyzlyk diýip düşünen baý, "Saňa diýişlermi zatlar it ogly" diýip azgyrlanyny, bu dogan agyry ne toýup ýerinden duýmady. Oglanlar agylyň sinnäp goýunlary hasır tutdulardy. Derrew adamy bir ýerine paýladylar. "Anda gördüňmi 9-dyny?" "O näde 9 ýakanay?" "Sana ama 10 diýip ata halap baýyň gapdyryny duran ýerinden kellesini açady. "Görüp dursaňa 9-dyny, görüp dursaňa. Bir 10 adam ana, maňa da goýun ýetmän galdy." Düşünýän nälerdim baýagy? Goýun maňa 9-ly üçin ýetmedi. 10 bolsa ýeterdi. 10 bolsa ýeterdi. Ýödüne aşa mekir akylly saýyp ýözen samsyk dürüýün gyzyp baý bilen hadaplaşýanyň ýerine düşenler rady bolmasa ahyrda saklanyp bilmän güldü baýagy. Agylyň daşyny agylyňa göldürip dursaňa goýun ýetermi saňa? 10 bolsa da ýetmez. Hala baý ýözen lamp aşak goýberdi. Agylyny dogurdanam ýöldüp agylyň içinde durandary olaryň tutup durulmalarına gerekli gedegine çüýjürmäge başlady. Ony ýaşada bu dogun baý agylyny atylyp çykdy, ataňysyny topulmagy ýalandy. "Seniň ömür ataňy." Ata salplyk bu tommaýl taýanyk jamlady da aýlamagy häzirlendi. 2 adamlykda ýumruklaryny düwüp saklanan baý ogly ýene diýişlerini gyzady. "Goýunlar tap seniň ömür." Ata taýagyny häzirläp duruşyna parahat geplemäge çalışdy. Bu dogun dilini sala goýberme. Atamy ýeten soň sapar bolsun, eşitdiňmi? Hedirim bolmaz. Atam köpekdir. Gelaýsa ganjyklaryňy ezdil. O şeýle diýip oýluň gapdaryny eten, aksyny anartanarlydy. Taýagyny süýrep öýüne tarap ura berdi. Esli mahallaň ýygyna serdenine baýlaň agylyň agyny hem ýygyny hümürlenip duranyny gördü. Ýylgyrdy. Hazardaky boşluk. Appal uyanmazmy? Galarym ýatyp. Dünýä ýagtylsa da batymdan atyp, eşdilli Moskwaň adatlyk saňy 22 ýaşda atyrdım daňy. Köpek mergeniň 4-nji perdendi, 3-nji ogly ýowadyň. Hatda çarynyň getirip goýa äkelekede ýara ugramagy bilen, olaryň güzerany bir näme ganimatlaşdy. Ýok, güzeran ganimatlaşman. Mergeniň huzuruk keşigi ardy kendi ýeňledi. Endi her bir ýeşde onuň 4 ogludyr gyýdy, mazal goltuq berýärdi. Döwletli bir ýeşiň başyny başlasa, şagylar ahyryna ýetirýärdi. Agdy bir dogunlar huzurun hazatynyň hatyryny adatdyn. Kynçylykdan gaçman ýeşi köýsü bitirmek üçin sır sıtyrdylar. Şu ýagdaýda dogunlara Meretulunyň gara güýji, ýogyň paýkastlygy, guramaçylygy, çarjygyň ýeň aýaklary düşbüligi, maýtanyň dogunlarynyň üstünlüki könekligi pes goltuq berdi. Eýdem hem işler mergeniň gerişini ýagr edýän işleriň şinniki tir bitişini, şuurumyny näme edýäňiz? Ata hem işede bolşýaly, işe mektediýär bolun.
Dogonlaryny armaga, müzdirmäge de proje bermeýärdi. Töwerekdäki her hereketten sözden oslanmadyk many alyp olary ululdyp gelişirip dogonlaryny gydylgyran gülüşdirýärdi. Odun şep ýygynamak, galy haşar geçirmek, ora urmak, döwmek gali salamly işlerde. Atanyň şol ýomak henekleriniň belli bagasy ýokdy. Geçen gurugyň harmana atylýan günlerde harman üstüne gög eşekli ala dogonlaryny ýatanış geldi. Harmanyňda bereket musulman benneleri. Ömrüňde bereket diýip aty köpek näýatanışyň başyndaky kirizgen tellediri. Ýegrinde köýüne dogonny, gany damayyn diýen zozluk ýüzüne heredip bugün söz jogap berdi. Bizlere aqsahit molla diýerler, ýöne mollagymyz diýsеңiz bolar. Uduraty güýçli ärnalar pirlerdendir. Siz alary oýup görmän harmanyňyzyň hakkullatyny almagy özüm geläýdim. Ärnalar babamyzyň ýoluny aýdan ýeriniz bolsa, asylha enne aýşak diýjeňiz bolsa, şu borjuna goýup bermeli. Köp berdiňiz şanşalla köp ýalkanarsyňyz. Belaweterler üstüňizden tögülüp geçer. Bir ýeňiz müň bolar. Kum diýip garwanyňyz hum bolar. Aýdy beriň, eşil beriň, bere beriň, etir beriň, goýup beriň. Öýle seýrek görüntüde ady töwerekde köp eşdilýär. Hatda kakasynyň hem terim tapar adyna gyzan mollasynyň gelmegini geňlemese, onuň suwumsuzlygyny, utançlygyny aty köpegiň badawat mutaza tutuldy. Seretlemegi. Ýekin ekerinde suw tutulanyny, ora gorlaryny, döwüni armasylykda görünmän. Inni kelne serip duraýt, hey, harmanyna häzir goza diýýärni bol, umurdak goýberdi. Soň bolsa galbir elegini üýşmek çäziň üstüne oklady, molla tarapga undurdy ýadymyrdy. Çiýeriň etegini ýetip oturan, üstüne sypal börekleri basyran bir diýip piçikdirnagy emaý bir gopar barlydy mollanyň ýanyna geldi. Mollaga, gurbany gitdim ýarnadar piriň ýoluny, täze aýtsaňmyzam şüpille berýek bolmazmyka? Wey, Hudaýyň bennesi beter bolgoý. Gurbany gitdim ýarnadar babam, biz haýyş etsek her ki wagty aklanam kabul edip ýaýym. Wey, huşum, täze ilip ýalgaşypdyryn. Soňky aýtsaňmyz diýdin-de. Benne düşünükse ekeniň o. Bar ýeşil ber, aýdy ber, getir ber, goýup ber. Sadagasy bollugum ýarnadar soňky ýerler, ondan soňky ýerler, ýene 15 ýylyň aýtsaňy häzir berseňem kabul eder. Bar Hudaý bennesi saltyrak getir. Aty köpek ýalňyşmady. Gelmişegiň kimligini amyklyk getirdi. Ol golay goltumlardaka getirin goýuň. Götägsem soňuna galarsyňyz diýip gaýkyryklap durun mollasymyň eşiginiň goýrugynyň aşagyna elindäki piçikdirni duýdurman saltlyk bir gösterdi. Bolýa mollaga garaşa görüň. Men derrew getirin diýip badawat ýygyny gördi. Harmanyna tarap kazanaklan boldy. Ol 4-5 aýda batmankä mollaryň çiş haram ölmüş diýen tezi bileskan tapyrda ýygyny gaňyrlaryna gögüşegiň bolmady bolýany gördi. Eşek zırdyny ýa-da zırtlaýady. Molla onuň boýnunyň üstüne egilip kakap sipap sarsatar köşeşdirjek bolýady. Emma köşeşmege däl, piçik tırnagyň giýizesine bir ýerde durmaga karar tapmaýan eşek arda aýaklaryny keremenledip goýgydyň ýady, pırlanýady, ögürlýädi. Her badyna hem çüş diýip gaýgyrýan mollaň ýokaryk pökkü kimin oklaýady. Her towsanyna epesli gaýýan, el aýaklary bet nişan gaýmaraýan mollanyň bolşam gülkün üstügem eleşandy. Şobarmanyda eşek eýetini hanna güpür tapar agdardy da aňyryp sırtlap alla uğurla tutturdy. Mollanyň näýatanyş eşeginiň tows oýuny ekin üstüne ýygynyň döwüp bütüskan eşekleriň älisiniň eşeklik damarlaryny oýnady. Ot berdi. Eşekler dilleşen ýal bolup burunlaryny parladyşyp şeýle bir aňyrmak aňyrdylar. Ölün. Dogurda töwerekde sesýün alşar ýal bolmady. Şo galmagaryň içinde aqsahit mollanyň kime näme diýeni, kimden kömek diýalat soraýanlygy da ma'lum bolmany galdy. Bu wakadan 2 gün soň gese ýapyllaryň gorok ýerine aýly mollaň özi geldi. Onuň huşurdekat agtaryp gelendigine hiç kim, galaýsa da aty köpek şuhrenmedi. Gorokçular öz mollasyny edähede öre gadar garşadylar. Uludan kiçe hemmeti ýeke ikellep görüşdiler. Edil şutaýda onuň köýne okuwçy aty köpek bilen mektepden soňky ilkinji sakmaşy ýyşykdy. 3-4 günlükde ora görüp ýörke salawdaş atanykda taýyp aty köpegiň 2 barmagyny maňgala mazary hyzırdypdy. Şonuň üçin ol häzir sargyly barmaklaryny şep penjesine gysymlap, awusyny köşeşdirip duruşyny molla bilen görüşmäge gelmäge öwürüp oturmady-da.
Yayrap yatan döwüň üstünden gysanyp dogurlady. Hayt, felaket, öwürlüp geç diýip ala basy bolup aýrym boldy dili duýdy şägirdinden öňürtmek isläp gyýpulady. Emma ata onuň üçin ýolun häzir ýetmedi. Gaýta başardygyndan ýene gyýtgyrtdy. Ýol urada serilip ýatan ikinji döwüňem çetinden basgylap, ordullap ýöredi. Felaket, öwürläýdi diýdiler. Buğday basyp geçden günädigini bilmeýän ýalyp, molla ata ýetip gelýärkä öýkeli hüňürde mergene yaram tapyp getdi. Buğdayı basyp geçden däl, basyp alsaň, eliňi serip alsaň günädigini bilýän. Molla düşünmedik süren boldy. Buğdayı basyp geçden bilip goý küllü günädir. Ol patarrakydyr. Buğdaýyň öýe içimizden günne 3 geçenne günä bolman. Biz ýeke tapar geçdek günä bolaýanky. Atanyň sözüne töwerekdekiler biri-birileriniň ýüzlerini seredişip gülüşdiler. Molla ähli kişiniň özüniň ikellep görüşýänini garamazdan. Ata köpegiň elini, onu da şeperini uzunluğunu görüp ýene näme gelýär dedi. Felaket näme? Mektepden gaýdanňa kine saklaýarmyň. Ýadyma da düşenip. Şunlaňa sözdü. Şunlygymyň şunlygy da, şeň mektebiň ýadyma da düşenip. Onna ikellep görüşýäniň dara geçdik. Sagelyň urdu zorlar ahyry. Mollam sagelim şowdy diýanym. Yaratelim ha beýlekim. Oğlunyň jogaplary mergeniň göwünden turun urda şemeli. Edip ýelgirip goýberdi. Aýrym oğlu bolsa senden gep gutulmazda diýen gümmüsüm bilen gurrugyny bada-bada ýetdi. Ýeri mergen. Gallada da okuň nişany tozdurýam ýa ýöňde biriniň kasamy. Ganimet mollam bir şowda ganimet. Bolu welýä. Allah wadyr hor etmez diýip aýrym oğlu birdenim gaptyny durun meret ulaýym dedi. Mergen. Sen oğulluň içinde gowy düşüdür. Gara yer ýalyr. Negada bir Allaha şükür diýip parlaýmasa, asyl sesini bolmaz. Allah Taala şoň ýaly sadyklary gowy görürmüş. Behiçden ýürütek orun bagyş edermiş. Pay tüweleme muň elem açykdyra. Bizler görse dagy ýer açykdyr sözüne jogap hem ýön kurruň dowamy hökmüni atanyň yaramyň sargysyna ýerdim. Menem elim açyk bolar diýdi. Emma kakady gaharan döýdüp, ketini skyrman harmana dolandy. Aýrym oğlu köpek mergene ýeňsini tüňgürdip barýan atany ürkek duýdurdy. Köpek, "Anha, o barýanyňdan eşitmedim diýme, orsuň ýeti gelýär. Ýugurdy orta aljakmyş gurruňy ba. Şo diýilýäni bolaýsa, sen orsuň öz şeriňden dörýär. Onsoň heyha sen günüňe." Aýrym oğlu ömrüni näçe galplyk galatly etse-de, her niçik gözlü kör diýilýäni bolsa da şu tapary ýalanan sözlemändi. Atany tanamakda da ýalňyşmandy. Soňky wagtlarda dogurdunam iki adamyň başı satylgy ýugurtda görülmedik öwrüşüň boljak duruň gurrun edilýärdi. Gejeni halk goýduryňa garanmış. Marada 2-3 tany belabeter gahrman döräpmiş. Olar ortadan tapa galýarmış. Bayramalla ýol ötende talabanlar tolgurusyp durýarmış. Ýol inni şolonky boljakmyş diýen gurrunlar ýerişinde gazyny toşabyň gaýnaýşy algaýnýardy. Şeýle garawoplugyň birine köpek mergenleriň maşgalatyna ýene toý boldy. Galla ýygynyp utorlanan köp wagt geçmäke. Olar ýalňy gyýdlar maýtany gyýy toý edip durmuşa çykardylar. Toý atanyň ömür ýadyndan çykarýar bolmady. Maýta öýlerlen hoşlaşanyna onsuzam hamsygy görün mehriban jigit atany görüp hasam bolurdy. Jigim gezmäge bargyn. Gezmäge köp bargyn. Daştýar ahyry. Ýokman bargyn bolýarmy? Barmasan gaty görünjigim eşitdiňmi diýip bol. Näme üçin raly böyle atadan özürünüp faýş etdi. Şunu sömýet geçek bolsa da ýalňy naçardy onuň boldap ýanjap durmasyna atadan älas bolurdy. Toy günüň biri güni köpek mergeniň ogullary meretuli ata ýöwüşdi. Garaýabyň haradyna güýlük ekenlerini alynan 40 suwal diýenäniň bir bölügini çykartmak etmek üçin ýer bilen ýola şaýryndy. Olar suwallary ýalňy garry göherdedir goňşy bolanlardan alynan 3 tany eşige ýükläp uramakçy bolanlaryny. Ukudan ýaňa ýören çary gözlerini açylyp tümere gelip meretulyň ýanyna geldi. "Goça kaka menem ýakydaý da hazır. Nire diýip saldy onu ýaskyny jaňalyp duran köpek mergen meretulyň öňürde sorady. "Hazara diýäne." "Jigim sen otay diýişiň ýok. Bar ýatyp diýilsiň alyp ýöger körpäň agdyny ýükünni. Anha 5-10 ýyl gaýrat et, ondan görey görmez bolsaň hazary." "Oglum bular gider göl ikimi, göberiň aňyrsynak ekini ýerlemez barap gelýär. Hoşa çepläli, toğuşan toğuşa tarık durup kessege medayarız. Her yerine elle de gözledi,
öňkürgäge almandyr görüdip 70 ýaşyň gerişine menen goja Saryň üntüni towmak istedi. Emma Sary agasyna gulak emasman, agalaryndan ekitmeklerini sorap has beter öldüründü. Üstü eýesiz eşeklerin biriniň ýanyna gelip bökeledi. Enesiniň ýraýyny ykmagy ahyrda ata dözmedi. Äkide ýelle goça kaka. Agaram düşene ahyry. Gaýdyşyn eşeklerini sürüp berjek ekenne. Zappaklaram 4 bolsaň paga diýipdir. Bäwetli maslahata garşylyk zanyny bolmadyk goça kaka atanyň bu teklibine de ýok diýmedi. Doganlar harada baranlarynda mehelle köpter eken. Olay goltunda kozulukly olaýmasa, uzak ýerlerdekiler şimdi gelmäge ýetişmendir. Doganlar nowat bellep, garbanmagy soň wagt bolmady diýip odaly saýlama kararyna geldiler. Ertiýerlik ölmedi öýde edinmek, turuşuňa eşege menen sarzygyň gulugyny hasam hoş ýakdy. Üç dogan garatyn şäheriniň düýbüne galan saýy maňlaýy mazaly şeýzerän Meretulýň moýly käsesine sarkyrýança, ondan mundan gelişýän harasylarym göründi. Olar gelişine suwurlaryny düşürmän hadanaklaşyp nowat bellemäge, togdasyny tölemäge topulýadylar. Şeýlelik bilen ağaç salyndan üwürjek buğdaýy haradyň nowatyna guýmak geregi atada gaýetdi. Emma şo wagt eňegi elek kimin tegelek şargara hakkaly kelte paýşa lokko kişi arkada suwurly gidekse ha ştaýda oýay düşüräý taňry ýalkagy diýip salyk berdide nowatyny doganlardan öňe geçirip awşarly. Goltuğundan gülle ullo kalma tanışkırıp erepide ýaly ýatyýyn tüpürdi. Töweregini başatdy. Maňlyk mısyňyz ulunlar, salamanlyk mısyňyz? Töwereginden assalamu alaykum. Ýygnasa da gürdelek sakkallynyň ýaşynyň 30-35-den aňardy däerli köre hasady. Arasyryň aglabasy oňa hormat haýyrlyk güle başatsalardy. Atadyr ýöwel geň garaşyp bir-biriniň ýüzüne çiňerleşdiler. Ýöweljan kimmi tanadyňmy? Atadaka meňe görün ýüzümder. Ondan sonra Meretulýň ýanyna bardy da ikellep görüşüp gaýtdy. Ata gürdelek sakkallyny tanamak islep Meretulýň ýakynyna bardy. Goça kaka kime ýöbeýli? Näme üçin nobatsız? Sen bu işin bolmadyn. Näme üçin kim ölýärdi? İşin bolmadyn hoq ýuglad adamsy. Aqsahip mollaryň enesi. Halasynyň äýlesiniň başatyp ikellep görüşen gürdelek sakkallygy has sarpara has ýütüşük has hormatlamaly birdir üstün atadyr ýöwel uludun demalşyp ot düşünýär bollar. Işmede bolar, işmede gaty bolar. Aga ini şey diýip itenek somanok edişibrek, füýkönürek öz orunlaryna danyna gürdelek sakkally olurdy başatdy. Maňlyk mısyňyz oglanlar, maňlyk muhan. Ata onuň edil alkymyny ayak çekip gaty epledi. Halipa kim maňlyk bolsa da biz maňlyk däl, biz nanlyk. Un çıkartmaga geldik. Gürdelek sakkally kişi gara ýagyl uýunak ýigidin sözlerini ýedil düşünüp ýetişmän bowuk sesleri özüni tanatmaga bolupdy. Tawba, enem men öwlat. Men hoza sagasy. Gatuwy. Sen hoza sagasy bolsaň, bir kaka bileýdi sagasy. Şu wagt öýde uňa garaşy oturundylar. Gürdelek sakkally munyň ýaly sözi garşylyga garaşmadyk urgy çemedi. O näýe gara ýagyl ýigidin sanan sözlerini maksadyna töwerekden gopan gülkäşinnem oňry düşünmän tanrady. Derledi. Ýagdaýyny aňdyrmak islep ýaty ýaşly ýüzden taplamy epledi. Enem men munyň otuky togdasyny töledim. Düşünýärmi töledim, mene görýärmi şu togdany? Ata bar bir togdany görben gowşamady. Edir hoda sagatyny akyal petek onna da bardy. Şoň üçin ol agdyna hep pädir gelen sözlerine, hereketlerine özüm ýylgyryp garnyna patda urmagy durdy. Aýlym bolla kasma düşünükli ekeniň o halipa. Men togdany görýän, sen ýöne şu nan çölükden gowdany görýämiň, bel zukdyany görýämiň. Golay goltundakylar pakyrda berdiler. Gürdelek sakkaly töwereginden laýçada gapdala sesini ýüne çykarman durun Meretulýň haraý özlep tawba diýip ýeňse çekile urdy. Ondan sonra dünk edip ullokan ýagly tegirdir goşa çekaýlanyp duruşuna galmagal sarskyn bolan otogdan üstü başy un şaň ýa kirşen ýokly kilwan atylyp çykdy da ellerini kelemendedip bir zatlarga ýyrmaga durdy. Emma atanyň gurrunlaryna hereketlerine özüýän gülkü şowgun oň sözlerini eşitdirmedi. Sözüniň mehelle ýetmeýän naňdy men etdimi? Kilwan soňra öz aýyna girip haradan badyň gowşatdy. Şekeler durdup demirlen kesini kipadatdy. Ankalap ak patşa. Daýhan ýaly sözleri haraşyryny aýaýleşdirdiler. Eşten madyna da olur ne hirleri bir alzyňlyk gara gürmeli aralaşdy. Şu gollan gollaşyp
Gelýänlerdir ýaplanyşyp nowada garaşyp ýatanlar, bada wöwgedi keldiler. Ayak çekdiler, doňdular. Eşdiýänlerini aňlaryny aýlap ýetişmeýän ýaly ýetişdi, anylmaýan ýaly gözlerini peşle düşdiler. Özgöleriň ýüzünden, hereketinden kömek aýdynlyk gözlediler. Kilwanyň aýdynlaryny bir wada atada doly eşitip ýetişmedi. Soň şeýle bol keşbi ýytyp aňalyp galan goça kakadyň ýüzüne seretdi. Onuň kömek istedi. Emma Meretguldan oňa habar bolmady. Ol gözlerini ýaşardyp gülýän ýüzüň ýanyna golelap gelýän saryň ýüzüne seretip öýdü bilen öýdü gürleşdi. Be, walla biýe. Şaýkyn bolsa onsoň bir oha goça kaka näme? Şaýkylly dip ata badabat agyndan kakyp goýgardy. Şaýkylypmy? Şugunmy? Kirwana şeý dip gaýgyryp dur göli. Goça kaka degen awynna. Gögöbek. Boldurmada bök dip ata gaýkylyklap agadyň birini tutup götürdi. Böktürmek istedi. Bol goça kaka bök. Welin näme muň ýaly fursatdy. Han aýrylsana dip agras Meretguli ogulpman getledi. Welim Kirwanyny uňumyz çykaryp berermi käýa? Morta agatynyň morta sözlerini iki ini güllü. Meretgulinyň aratarmak pikirlerde saganaklaýanyny diýen onu düňletmek istedi. Goça kaka, ata kaka maýdyp dura saňa begen göýge ýok diýip. Düşün, odal bir harada işlän bolsa inni iki üçüri işler. Unumy da minnetsi diläp çykarar. Harada ýoň hepde ikuni işlän bolsa, inni daýanyw işler. Düşün goça kaka, düşün. Kirwanyň ýerine düşüp gelen başy meýiş papakly, egri gara meýiş penjekli, murtly Rus adamy Merekan ortaragyna baryp ayak çekdi. Ardyň zyrady gözlerini güldürip, salgydyrak dili bilen gepläp urdy. Ýoldaşlar bu uşluk daýhanlar, padşah ýykyldy. İşçileriň we daýhanlaryň beleleşen tagallasy padşahyň tagtyndan agdardy. Zulümüň kökü ömürlük garaldy. Bir deňi taýyta ýeňşe halky yoldaş Lenin eltdi. Lenin yoldaşlar bizim serdarymyz. Lenin ähli ýoksulluň edilenden serdary. Ol garanky dünýäniň garadynjaryny gardy. Nämetkeş halklaryň bagtyna ýagyty ýol açdy. Yoldaşlar, inniden beýlek ähli ýerde öýdümiz. Biz ýöneki halk hojaýyn bolmaly. Bizim ähli zady ýeri, suwy, ýaplary, zawod fabriklary, mal hallary, ýollary, baglary, baksylary, şäherleri, obolary, ähli tebii baýlyklary özümiz ýeralmaly. Düşünüplim ýoldaşlar. Inni ähli zat bütün ýurt özümizinki, birinki, ýagny kirinki boldy. Ýoldaş meýiş papakly ýoldaş. Waq adyny bilenmek diýip birden kagyzdan ata üçün tanyş bowuk ses çykdy. Ýoldaş Ivan nede gepler berdi diýip Kilwan kömekleşdi. Ýoldaş Ivan, inni şu haradan birinki boldymy? Hawa haradan bunam, buğdaýlaryň birinki ýoldaşlar. Birinki bolsa onna, näme onna aýdy beriň ýaşuly. Onda şu harada bile baş bitirmeýäň. Näme durýan bolsa, ona aýdy bile. Kim diýerler size? Bile diýdigim Aksahit mollalar da olabadan. Ata pakırda birin Merekäniň nazarlaryň tarapyna gözaýlanyny, helki bir nobat uň çykarçak bolýan gözdelik sakkallyny gördi. Gülüp duruşuna şowkun etdi. Haradan haňam nobat gitmez ýeşdäm, hoda sagaty. Rus adamy Merekäniň şowkun itýänçe ýyrzyrıklap garaşdy. Soň ýurtda bolup esine ýürüşlügi, onuň ägirt geljegini giýinden sada mysallar bilen birin düşünürdi. Nämetkeşleriň beýik serdary Lenin hakynda gurrun berdi. Oktýabryň şu gününiň adamzat taryhynda hemişelik, ölmek gitmez sene bolup garjakdygyny, onuň ahyr soňuny bütün dünýä bayramyny öwürlejekdigini aýtdy. Rus adamy soň goltugynyň kagyda dolunugy iki aýanyň urulugyna surat çykardy da onuň Leniniň suratdygyny, onu hemmeleriň syýrlamak üçin kete ýaply gara ýaplylara ýadygärlik galeriýanyny duýdurdy. Kilwan Rus ýoldaşynyň elinden suraty badabat aldy. Salym ýyzyraklap syýrlap soň diwaryň iň päkiri ýerine ýemaý bile gelmedi. Suratyň öňü badabat uly hümer boldy. Atada goşuldy. Ol dakmaşyp itneşip diwara goly baran soň estimahalla suratyň öňünden aýrylmady. Herdaryň nazarkerde keşbine, manily garaýyşyna, giňiş maňlaýyna doýman gözlerini aýyrman etdi. Eýtemde bolsa Merekäniň sinni aýdyran diýilen zatlary dogry düşünmän. Asla ak padşah Hasan nirede, näde pikirlerini akıl ýetirip bilmän duranlarym eni ýok derli. Olar bir ýerleriniň padşahynyň nirede ýykyryndygyny, indi ýurdun ähli nähiri ýaşajakdygyny, halkyň kimiň agyna garajakdygyny ätýäç bilen pişirde soraýardylar.
Emma suwallara göne gaý jogap tapýan olaryň edil öz aralaryny häli ýok diýeni ýaly. Ony ýanşadan owanyň ýanyndan ata dagy nazarlaýan tesipdi. Aha, dile war ýigit, nowatyň ýetdi, gapgarşy boluňy. Ata dagy harazyň nowatynyň ýanyna gysanyşyp baranlaryny ýöňlerini bodogun bilen ýene häýälki gürdelek sakkaly peýda boldy. Baýoğly gaýşarlyk duruşyna ata daga ünfem bermezdi. Gürdelek sakkalynyň suwalyny göterip gelen ýigide gyýgyrdy. Goý, ankarmady. Ata bodogun baýyň güýüne gaharly terip nowaň öňüni kesdi. Edýäňe näme gow? Nowat bilen gahary. Baýoğly atany gapdyny durun ýöwel syýynlap, ulum sugurym süredi. Sen ýeke urup üçin bir talaban duranyň haçan, nowatly bolanyň haçan. Ýalňyş ýanlyň bodogun han. Talabançylygy ýeke urup üçin edenlerlerin on mir goýun üstüne boş. Beber. Ikinciden nowatly bolanymam, ene şu gün. Şu günden şeylek, ähli ýerde, ähli nowat bilinki bolar. Ýan kimiň ýykylan neşdendiň diýip, ýöwel ataň sözüniň üstüne boşdy. Kim ýykylypdyr diýip bodogun, doganlaryň töwerekdäklerin ýüzüne mölerdi. Ata gülümsüredi. Padşah dädeňiz ýykylypdyr. Nerden ýykylypdyr? Ilkä çaşyp duran ýerinden, soňra tagtyndan başaşak, ömürlük. Bar ýykylanmyşam-da, ýykylandy näme? Ýykylsa dilgünler inni oňuna bolmaly bolar. Onu gowunyň kyýýände padşah ýykylsa da zat baýlyk ýykylmaz. Harada nowada hujamaga ýaly, tiýdagly adamlary goramak bilen demir ýörer. Baýoğly hyzmatkar ýigide aýrylyp, güýjüne baryn jawjyndy. Goý, gelişiňe goý diýdim sana. Sesiň hem, seniň hem bar. Biýgüne ýigide topulmak isten bodoguny ata salahyny kule tutdy, daşary günlerdi. Sen bodogun gaýt. Bu doýuňy nowat ýetenne hojamyň özi göder. Eliň aýyr, men hemme kişiň eldodýan ullarlaryň. Oho, üýtgedimmi? diýip ata ýerdi. Ha, üýtgedim. Bilmändir, eşitmändir, kim boldun indi? Halap baýyň ogly boldum. Güýçwaýyň inisi boldum, gerekmi ýene? Boldy, gerekdi, düşündim. Näme düşündiň diýip ataň kina ýar gülküsini alamadym, näme bodogun paýçy, çintiýedi. Aýdanyňa düşündim. Nähir eken? Syýlamadyklary, syýladar sarak barmy ýa? Onu özüň gül bodogun han. Ýöne halap baýyňa inni nalap ýören baý bolar. Güýçwaýyň hem şoň ýaly, bolunny hiç baý. Nämedir bir zat diýjek gören bodogun baý birden käsip tapman, dıp etdi dedimdi. Gözlerini erekçere gelip töwerege oýnatdy. Atasyna, agasyna dil ýetirilmegi baý ugruny şarpyp görüp degen ulmaga çemeli. Ol gözlerini petredip, ýüzüni boz ýaly edip bir gürderek sakkalla, bir de hümörleşip gülüşip duran harasylar ýöwra etdi. Diýişini gyzap, salym tanraklap durdy da birdenem atadan ýumrugyny aýlady. Emma gürrüňleri ümhüm diňläp duran ýöwüň şu wagda ýeňsiden zaýdar suňsurmagyny nowanyň aňry bolşuna çenni howada ýüzdirdi. Üstü uun saňdan amakly gömülen baýoğly höwünjilap ýerden galanyna ýeljireklap duran atany gaşlary bir jeşen miret urudur ýöwedi. Agalarynyň baýoğlyny ýeňsine synedip duran şaryny, köpek mergeniň 4 ogluny gördü. Baýoğly ýerinden turşuny töweregine seretdi. Gürdelek sakkalyny gözledi, emma tapmady. Olay ýandaşarda howlyň içinde nowat belläp ýördi. Ilkinji goşuý. Sen hakda ýazdym men ençe gadaly. Köpek mergeniň ogullary ýöweden uwuny ulaglaryny ýökredilerdi. Haradyň howlusynyň sakargasyna tarap uğradylar. Atadyr ýöwed. Dergüdäniň daşynda duran 5-6 saat daýyg ýigidekçäni görüp, bir wada fägindiler. Gözlerini anmadylar. Bigitleriň galabasy dogonlary raýda ata tanışdy. Olaň biri bodogun baýdy. Onuň gapdaryna awşarlaşyp duran iki ýigit ýegenlerdi. Haýata arkalaryny diýreşip allygyna çilim ködýänler hem ýakyn garnaşlaryň şagalardy. Uňly ulaglaryň garamatyny körpejegini süýlen öz üstüne alan meretuli, olara göz gytagyny aýlasa da agrasiýetine göre ýetün sürmän deňlerden perwaýly geçip gitdi. Elnek uyun şallaryny şaňgyrdyp, ýalta ýeşekleriň biriniň tüňüjüne kakyp goýberdi. Olaryň ýerinden piýadalaşyp barýan atadyr ýöwedem sägini ýalyp. Uğurlaryny ýüre bermek sorunlaryna bodogun tüýgatdy. Ey talaban ayak çek. Görüň bar sen bilen. Dogonyň ikisem ayak çekdi. Ata paragat ýepledi. Eşleri görüň bolsa odokmy gysgamy? Gysga gaty gysga diýip bodogun ata tarap ýoş şöýre urdy. Ýegen urunlaryň birim daýdyň sözüniň üstüne goşdy. Talaban bilen baýlaň uzak görüňi bolmaz. Ýumruklanmady bir şoň gedek gepleşdirsek. Ýumruklanmady?
Baý ogullar yerlerden öňe düşdüler. O ýumruklanmady näme? Geň garan bolýarmysyň? Ýegen urundan ikinjidem bodogonuň sözüniň üstüne ýetirdi. Dile düşünmeseň ýumrugy kepleşdirmeli bolýar. Ata ýegen urunlaryň ikisini tanaýardy. Halat baýlarda talabanly eden aýlaryna olar daýlaryna terim tapar gelmäge gelipdi. Iň ahyrky goýun tanaşykda da 9 goýun yerlerden tutup, olaň 10 nälerini subut eden kutşolardy. Baýny birileriniň gyýgynyň geňdärligine göz ýetiren atadyr ýöwedi ki, baýlyň birden töwrekläýmegine ýatyjy edip, ýumruk kepleşmäge başlamagy häzirlediler. Onyan şada ýumruklary däl, şallary kepleşdirsek oňat bolmazmy? Hiziň ömür diýip duýdansyz ýerden meret gurun teziniň çykmagyna doganlardan beter baýny bererek ýaňarlar. Hiç taýdan sermedik ýal bolup geçip giden gara ýaga äpet piýadanyň şallaryny bulaýlap höwünjürep gelmegi, bodogun baýdyr ýegen urunlaryň asal baý guyruklarynyň äresiniň degresini ýardy. Eýde durun iki ýigit şobady, garadyň howlusynyň aňyrtyna geçdiler. Dayanışlarynyň öksü urlaryny gören bodogunyň ýeli tappa gaçdy. Olar birde howla sümüşip barýan ýoldaşlaryna birde garört ýüzüni azadyp ýetip gelýän meret ulad edip arka basy urdular. Bolýa soň gawatlaşar. Talabanymyzda army köýdürenmezden ölenmeli gowy göreriz. Ager öýresiniz gelse, diýmäýin niýsem diýip meret uly ädimini batlandyrdy. Köýşek patanaklan ýar ylgaşlap urdy. Emma baý ogullary onu ýan sada ýere dönüp ýoksa götürdiler. Köpek mergeniň ogullary olaryň ýerinden bir sellem seredip durdular. Soň bolsa ugunly ulagulary esli aralyga ýetiren eşekleriniň biriniň üstüne oturuşyna ýygyna gaňrylyp gidip barýan şaryň ýerinden ýetmäge ganakladylar. Dörtler şey dip güýmen samen edýän şeýler, olaň ýerinden haralşy ogudaşlarynyň ýene ikide ýetdi. Mundan soň kugurlaryň äýlesi ak paşanyň ýykylmakda boldy. Inni ähli jedeliň agtarjy gep başy gyzyklandyrjy ýöweldi. Ol birde ýoldaşlaryň sözünden maňa altardy. Birde oslanmadyk gep tapyp ogudaşlarynyň paýgasyny göz ýetimli mazal ýölşýärdi, barlaýardy. Hem ýykylan paşa özüne näme üçin ak paşa diýdirdi? Hydyrly. Ak zat kepenin başga zat dursa gowy da diýip, köpek mergeniň ogullarynyň ýerinden ýeten ogudaşlarynyň bir jogap gaýtardy. Ogudur göli, ýyligini soğurup süňgül saňgallym, saryldyň paşa nädip? Ak paşa bolýarka. Sowal berilen eşegine gyssan olup güýmenli. Ýetişbildiginden pikir öwürdi. Öňe sowalyň ikiniz gaýtalan soň buruna salyrak gepledi. Ýykylan köşgü ak bolaýmasa? Ya hemişe ak egneşik geyinip. Ýok, ondan dälip öňe töwetdeşini gapdallap piýadalap barşyna dillerini. Patyşa özüne dille ýer ýüzüne ak diýdirýär. Gara niýetlerini, gara işlerini basymrak, amala aşyrmy üçin şey diýär. Edil beýle däwraýmasyn, ýok. Ak paşada halka görnüsün garalyk etmedi ahyryň. O näme üçin etmedi? Näme üçin etmedi diýip öňe birden kagyrdy. Ak paşaň tutuş halklary yüzlerce türkmenler ýalyny garankylykda goýmagy garalyk dälmi? Adamlary ýyrtyk ýerek eşikde goýmagy. Buğdaýmady, pagtamady, marlanmady, atlanmady, hallanmady elimizden gaňryp baryp deregine gadamat, haýwat kesel bermegi garalyk dälmi? Generallaryň bol köýneklaryň şäherde ally gorarda oturup, arşyndan ýenekilen üstüren ganymy sormagy garalyk dälmi? Paşaň dikmeleriniň halkyň içinde ýedenini edip görmegi garalyk dälmi? Şu atlary ýedi bilýän paşa nädip ak paşa bolýar? Hydyrly gardaş, nädip ak paşa bolýar? Hydyrly ýeki adam geplemedi hamala, özüne kömekçi arasy isleýän ýaly ýyzan elýän. Ata diretdi. Ata ulaglaryň ýerinden ýörep gelişine häzir özüniň içki dünýäsine gümradi. Özüniň özü gürleşýärdi, pikirlerini özü tasdiklap, öz sözüni özü başyna atýardy. Eski oýlaryny, daşky hereketlerini syýynlaýan bar ýaly birden töwrüni ýaltaklap goýberýärdi. Garşylar şey diýdi. Birdenki aýak çekip kelgünden honna galyp bir zatlar samraýardy. Özü ýeplep öýdüň diýdi. Soň söz ädimleri bilen hataryň ýerinden ýetip ýene başky oýlanmalaryna sümpi diýdi. Ol şeyde ahyrda pikirlerini suwdumlan boldy. Un ýüklü ulaglaryň deňinden birme bir geçip agalardyr ogudaşlara deňleşdi. İçki oy pikirlabyrynyň sowjap barşyna ýoldaşlarynyň ýüzüne gerekligini siňerdi. Ogudaşlarynyň biri oňa nämedir diýip habar gatdy. Emma ata ony jogapsyz galdyrdy. Eşitmedi. Ýöne atanyň häzir hiç tat eşitesim gelmeýärdi. Ýoldaşlaryna häzir onuň özüniň sözü bardy. Häzir atanyň garaýşyny
Aňyp okap bilene näme üçin ýyzy egrenýänim sorasaňyzlar. Hiç bolmanda bugünkü beýik öwürlüşik, ýetgeçlik baradaky pikirim biljek bolan diýen many bardy. Häzir habar gatyrlygy, ýekece söz sorulýy ol ýüreginde toppak tutup duran pikirlerini. Hällen o ýugurup tapan yılman kevşirlen sözlerini kaygırman açacaktı, enterjekti. Arasylary şeýle ýatda galjak günne özüniň ilkinji söz genjiniň, ilkinji seper senediniň goşku taklamasynyň şaýat etjekdi. Arman gürrüňe jedele boýagy üçin ýolugçylar atanyň höwesini aňşyrmandylar. Haýp. Ýene bir saparlarda ünsli, juda üşükli, agy inlerini ýüze çykýan häl ütleşmän duýup bilýän ýügüzdi. Garasatlary adamyň gözünden okumagy. Bilmek başarýan hynçy meretully bu saparda aňlady. Wah haýp. Muňa aty öz ýanyndan kemsinni, kinetjek boldy. Näme üçin şeýle ýakyn howsarlar, kişiler ýüregimizdäki şeýle uly garasadyň diýen okular. Näme üçin? Näme üçin uly şeýle ýatdan çykmajak güni? Şeýle ajaýyp ahwalata şaýatlykdan gaça durýarlar. Näme üçin? Näme üçin olar boş ýerlere galyp warsaky samahyllamalara wagt berip, ne bir sözleri gadal diňlemekden bizar bolýarlar. Näme üçin? Näme üçin? Eden dogry, bu oýlar atanyň kalbyndaky garasady gowşatman, gaýta güýçlendirdi. Ol ýöne habar gatdyrmak üçin ýanyna kylan ýüllerini gerekli-geregine ýene siňerli. Bardygyny bildirmek üçin öwra ardynjyrady. Oňa häzir o bodoşy her ki sowaryny gaýtarsa da, goşku gadara degişli bolmady, habar gatylsa bolýardy. Ata bir zat, goşkusyny aýtmak, synap görmek, kalbyny kem ýarary getirýän duýgularyny egismek gerekdi. Hiç bolmanda öz samrap ýörmegini dökmek gerekdi, ýokman gerekdi. Sebäbi onu söz häzir atanyň çeýreşmedik kalbyna sığırdan juda uludy. Zähmetkeş ganyny sorun paşa ýykyryn bolsa. Bayırlaryň füýtorlaryň tumşugyna aňçam kakylyn bolsa. Emirler hem adam horlar düýpsiz gorpa dykylyn bolsa. Inni gyzyl watanymyzda barha gowul bolar. Inni garyp saçagyna tükenmez nygmat nan bolar. Öňkü howsarsyz garybyň dost ýarany kän bolar. Han beglerden san aýrylyp, işi batrakda san bolar, ýoksullar işi ýolanyp, ýurtda kim şowluk bolar. Herdarymyz Leninin baýgasy ýanglanlarda asarlary, inni işi daýhan akylyndan asylar dünýäň sırlary. Lenin öz sapyna ally äli ýoksullary, garyplary gasarlary, ata köpegem Lenine syntaş bolar, agtyk bolar, şowluk bolar. Ondan soňra dostlaryň biri uludan demirlerde haýyl dillerini. Ey näme de bolsa, öýe gowsyn etsin. Erteki zady bugün bilmek bile başartmaz. O diňe kadyryň işidir. Takwa bu dostlaryň dillenmegini atyp egenni. Ene ýürek sözlerini keser ýar amatly pursat, ene garaşylyň pursat. Näme diýen hadarly? Haýdy kadyryň işi. Kömek kadyryň meýa bähwet kadyryň. Enem saňa oýun gerek. Oýun närsini gerek. Onu näme? Eýsem ertir näme murjagyny bilip bolmazmy? Bolmaz. Geleceği görmek hemme kişinin işi däldir ýöne öýde gowsy etsin. Sowetler hökümeti şo diýäni eder. Gaýta diýänimi? Gowsyny. Hökümet inni garyplar üçin diňe gow günler getirjek bolup çanydyr. Men muny açyk bilýän. Näme edip bilýän sen onu? Ertirin şu günden, biri onun ertirden soňky günden biri günden gow boljakdygyny açyk bilýän. Kadarly uludan demler bir goşda duýduryş etdi. Evet. Bilsen gowulun uly pärleme. Kim aýtdy sana bu gurunlary? Sen öz sözüňe däl bolar. Ýöwüňem tedi pessa emma halit ýürekden çykdy. Her suratda adam gördüňmi? Kadarly jan. Her ki murtly kişiň sowgat goýan suratyny ha gördüm. Görün bolsaň maňa ýanky diýen sözlerimi ana şol adam öwretdi. Lenin öwretdi. Sebäbinem diňle aýdyp bereýin. Ya şair ýüregini herden urunup tolkun atıp duran sözlerini pessay, emma huzurly ses bilen daşyna çykaryp urdy. O sözler goşgudy. Paşan tagtynyň ebedilik agdyran sady halkyň güýjüni, şo güýjü dogry ýoly görüp duran Lenini, olaryň gurjak erkana ertirini, beýik deňligini, jewiz agdywylygyny wasp edýän öz borçly şahirany hetirlerdi. O sözler gelecekki ýiti dehenli şahiryň durmuş hakykatyna ilkinji şahirany seslenmesi. Kursy. Açdylar marada 3 aýlyk kursy. Sap türkmen diline berdiler derdi, şonu menem täze okuw başladym.
Oktyabr revolüsiýasy ilkinji günlerinden başlap bütün ýurtda bolşýardy. Türkmen topragyna da miýetin tesir boldy. 1920-nji ýylyň tonunda Mars şäherine gyzyl mugallimler taýýarlayan gyýky wagtdan kurslar açyldy. Ataköpek o kurslarda ilkinjilen bir grup okumagy höwes bildirdi. Diňe öýde okuw ýazmak bilen şäherlenmän, ýeke-ýeke aýrylyp täze okuwdy okumaga diň dost ýadyna minledi. Atanyň bu maslahatyna Gylşmurat bilen Bäşim Badybat razy boldy. Emma goly dostlarynyň biri hadaplanýany, aýly mollan köýne mektebine bir okan ýurlaşy kıyas toğry mollanyň diýen sözlerini tapýan beldeperine görün atanynmady. Atam wagtyny ýitirip bärik nähak köwlenipsiň. Wey daşy. Men okuw beretmek kararyny berdim. Bu näme dip? Ey, töwüri bilýär, kulgallaryny tebäri bilýär. Ata köpegem geňňarlyk hem gürkü tutdy. Eýsem de bolsa, köýne mektepdeş dosty bilen açyk jekmejek gürünleşmegi makul tapdy. Onu araşan uğrundan çıkarıp doğru gönüktirmek istedi. Kıyas, aýly molladan sen okuwa uçursuz ahlaslydyň ahyry. Doğru, şeýbiziga merdiň ýöne ahlasy medýadyň. Ýöň okuw ahlasly bolsam atam. Indi ahlasym başgarak zatlary. Meselem, maşgalama, şagama, şuwama. Kıyas atadan 2-3 ýaş uludy. Üstesine maşgalaryň ýek ogly bolan üçin ýergözün öýüşik bolupdy. Şu sebäpli onun şaga suwa diýmesem yalan nädli. Eýer mektep ýaşyna ýetiberen ýeki ogly bardy, gyýdy bardy. Eýdem de orada dostunyň sözüni aty bilgeçden ýagtylaýjy boldy. Hay daly wat dura göre. Näme dura göre yalanmy? Yalan bolmasa kıyas gardaş teňen tek Mevlam goşan kıyal 14 baş maşgalaň ýok ahyry. Bolmasa bolar atam. Sen onu gaýretme. Türkmen bir meselede hiç kimden piyada oturmaz. Anha gelineceğin yine bugün erse. Okuwan soň üçin taşlaýam. Hayır soň üçin. Ayalymyň toýlugy üçin mi? Ýokla, saga soňaň barlygy üçin. Ey, oň üçin bolmady. Okuwdan atam netijede ýok. Näme? Hayır okuwdan netije ýok diýende atam gözleri petrap tede batdy çykdy. Ata köpek ýollaşyna köýeni okuwdan netije ýok. Täzeden okar diýdirjek bolýardy. Näse bu ýtor etse de onun kıyas tarapyna aramak tamaz bardy. Emma barıp usuldy. Ýoldaş oňa öň sözüni gaýtarap täze okuwdan näme netijeň boljakdygyny göýüňe getirip bilmeýärni aýtdy. Gelgelinde sen kıyas şey diýäm. Eýde näme netije bar? Hani düşünür de bilýän bolsaň. Ýok, dur. Sen menden gaty berjek bolma atam. Gel açyk gepleşeli. Howlukmy da düşünür maňa. Täze okuwň näme ýürüdigini, näme bekwitleriň bardygyny, saňa maňa näme berjekdigini ene men diňleýän. Ata esli mahallap uzak arlyga algowdan giren ýaly şol has-hasda oturdy. Dili tutulan ýaly boldy. Dosty saýyp görün. Ýoldaş gadaplap, o budaşynyň boluşyny içýakkys geplerine gahar ýetjek derejede ýetip başyna ýakady. Epetli salamdan soň ol özüni dürsäp şunça janykdy, kıyasy täze kurslary çekmege beýle dursun. Eýdem bu okuwlaryň ähmiýetini, geljegini, täze durmuş üçin täze howudyň, täzeçe ilim bilimiň derwudyny adam şekilde düşündiren bilmedi. Gürledi. Emma öýde ýandan iýwaly gep başyny satanryny ötmedi. Eýdem kıyas toğrym aralar dahyry. Täze okuwlar ýazylar dahyry. O gaýta Ataköpegiň sözlerini janykmasyna, gaharlanmasy ýere gaharlanyşyna geň alýa gülýär. Ataköpek oturup içinden awala goý gülsün. Eger agaç ýarsygyna gider, goý gitsin. Soň biler diýip gaharlyp kirewirdi. Köýne mektepdeşiniň ýanyny ýady. Müýünli, göreşde ahmyrly ýykyryn pärwan gibi utanyp turup gaýtdy. Ol täze okuwlar diýsen höwüsde girişdi. Emma enşemeýlap ýatdan keçiklerin düşünükli Araplar sözlerini telli-pelli ýazmaga gönügün ennigin dögmek ulanlary şodanny Ataköpege diýenlerdi. Emma ol özüni zor salyp okuýardy. Öwrenýärdi, bilmäge çalışýardy. Täze okuwdy. Täze mektepde alýan bilimi oňa iki hünäri, mugallimçilik üçin, barha gödügýän şahyrçylyk üçin möhümdi. Bilimler Ataköpege mektep üçin gödýetimli. Sowatly mugallim bolmaga ýaralanyrsa, şeper söz senedi üçin her ýerdinde kömek edýärdi. Neçeme goşgusu onun Arap katyny suwutly suwara ýazyp okat bilmeýänligi. Kagaz alyp galmany sebäpli gitdi, ýadyna düşdi. Şonuň üçin ol kursda iň bileti geliji, iň işeňi okuwçylaryň biridi. Bütün kurs onu syýlaýardy. Ataköpek mugallimler bilen Badybat ýakyn tanyşlygy, alatlaşygy ýerýärdi. Özüni gyzykdyrýan her sapat, her predmet, her okuw barady, ýaltan manty görýärdi. Bir sapar dil mugallimy
ata daga mektepde arassa yeni diline geplemelligi. Bu meselede ulularyň şagalara göreli bolmalygy. Okuwda şagalardan hut şon talap etmeli barada düşündirip şeýledigi. Ýollaşlar. Biz dili ören arasa saklamalylar. Diýen sözlemimiziň içine ýanky bolar bolmaz sözler sokup bermeliler. Meselemki ýollarymyzda tozun turdup mysýanlarda siz näme diýäňiz? Maşin diýip ýerden bir seslendi. Ana ýalňyş. Gaty ýalňyş. Maşin söz türkmençemi? O näme aňlady? Aýyp bilmersiň. Ýollaşlar. O zadyň öz türkmençe ady bar. Oňa ýanky maşin näle sus demir diýmeli. Näden o demirden ýataran ölüm ören çal çuk ýürüýär. Baytunlardan näkdir rowuzya. Käbir adam oňa bilimli serap maşinlaryň başga bir zat diýä. Näme şo söz? Esli mahalla hiç kimden ses çykmady. Muallim ýöňde katyrlaryň birini oturan ataköpegiň gylysmyladyň ýüzünden gözlerini aýyrman sowal näse aýtarasy. Olaň hiç haýdam sus demirin üçünji adyny aňşyrmady. Avtomobil ýaly şeýledemi? Emma o hasam ýalňyş. Näden avtomobil sözüniň näme aňladýan bellidir. Belki o biziň dilimizde ýangy aýtmasy bir dagda aňladýanlar. Şoň üçin o da bir ýokman öz adymy zakmaly. Sus demir. Ýa-da da bolmasa par diýmeli. Sebäp ol par edilip ýürüýär. Gatyköpek gylsymlaryň ýüzüne serip gelýärdi. Emma ýyzda katarlardan pankıryan sesleri meştildi. Gelşim golum bolsa, bu zatlary ýahmeden bermän barhagazy. Ýollaşlar, owa şagalarna, hatda ula adamlary da dil arasçylygyny birinji öwretmeli adamlar siz. Şonuň üçin her zady öz düşünýän atlaryny dakmalygymy. Şolaryň gulagyna ýanky berip goýmaly. Meselem, ýokardan uçýan ganatly ýöýe samolyot dälle uçar. Hiç olmany demir kuş diýmeli. Çağalan eswap salyan gabyny ýanky portfellerle sanatçyada eswap sanatçy diýmeli. Muallym soň pencereden daşaryp ümledi. Ene, şu zaga ýerde şäheriň hastalar tagalýan jaýy bar. Siz oňa näme diýjek? Aýtdylar, näme atdakjak? Ýerden bir söz goşuldy. Hasta tagalýan jaýy borda. Ýalňyş. Onda kelerhana bor. O da ýalňyş, gaty ýalňyş, o taýda näme ýanky kedelýiş durmy. Tertine kedelden saplanmak üçin marýar rahyryňy. Şoň üçin oňa kedelhana, kedelüý diýmän. Hastahana ýa-da ingowsy. Adarhana diýmeli. Nädem o taýda kedelçilikden diýerde adar çekýän adamlar bolýar. Adarhana diýmeli. Muallim soň mektepde medeniýetli giyinmeligi. Muallimyň egneşiginiň gelişikli tämin bolmaly hakdaky mesele geçdi. Başarsaňyz kelläňizde telpek ederek, ýanky papak geyin. Tapmasaňyz taýdan tikdirip alyp gidin. O jaga ýerde Petrosyan agatyk oturandyr. Goşuna doganyňyza derek palton geyin. Mektepde aýyňyz hokgoly ýa sokoýa gelip görseňiz hem gelişmez. Ýanky köwüş tapjak bolun. Orslaryňa tufly diýip, owadan zat takdylar. Boýnuňyzda da medeniýet usulyny aksaňyz ýanky. Atyköpek şu taýda oturup bilmän uludan güldü. On gülküzi kursdaşlarynyň zordan saklayan gülküleriniň bögedini badabat böwüsdi. Emma muallim bu safar gülkä ýözem goşulyp güldü, aýdanlar ýerjelik gülen götürdü. Kursdaşlar papaga, palto, tufla düşünjelerim medeniýet usulyna düşünmän, bir-birleriniň ýüzlerine geň galyp gelişdiler. Olaň aglabalarynyň nazary ähli dady bilmäge, anyklamagy, çinpkemäge ýylgyp ökdi, atyköpek dedi. Soň şenem oturun ýerine gaýgardy. Ýoldaş muallim, medeniýet usuly diýäniňiz näme hildat bolýar? Kemer äderlerdi. Sen boýnuňa ýanky kemer dakyn ýamyň, ha? Ýok. Ýok bolsa men boýuna daňalýan medeniýet usuly bardy gurun edýän. Abidem ony hildat bolýar diýip soraýatsa, tapmasak ony kime dikdirmeli? Medeniýet usuly ýanky ýene men ýakamdaky zat. Bir adamyň düşünjesini, medeniýetini ýaşaýyşyny aňladýan birinji zat. Ol dukanlarda da käpille bolýandyr. Soraňyzda galstuk barmy diýip soramaly. Ýöne galstuk ady goýdýalyňy medeniýet usuly diýsen böyle şap bolýar. Medeniýet usuly bolsa, ýanky medeniýet usuly näme-ka diýip atyköpek mugallimyň gepleýişine ýükünrek çintdi. Medeniýet usuly Medeniýet usuly ýanky balagyny saklaýar, bilingde bolýar. Şoňa bilen okmy? Ýöňdenim gülmäge sebäp agtar oturuny goşular, muallimy ýeke güldürmediler. Atyköpek medeniýet bagyny çinpkemeginiň ýerine düşmänligini duýdy.
Gülkä goşulsa da tetini çıkarmadı. Havoda. Goýunçy uturanny bilse ýaşy. Gürrüň jüpüne düşmedimi? Nişana degmedimi? Degýäniň käp gulak saldım, öwrün, sapagal. Dagy duara ýalňyşyňy aýtalama. Onyan çada gülkü kiparlap, muallim Ataköpege ýaňadan ýürlerini. Köpek fany sen ýanky tagtaçyk. Mualliming özüni sapak aýtmaga şagyryny Ataköpek digenini. Ýylgyrany duýman galdy. Ýerinden turup ýollaşlaryň ýüzüne seredip çykdy. Awa saňa diýen köpek tagtaçyk. Ataköpek storyň aňasyny süýküni berip çykyp barşyna, "Ha, o jaga tagty meni götürer aýsa ýagyşy öli" diýip gümmetdi de baryp diwardan asalgy tagtanyň aşak erňegine aýagyny goýup dyrmaşy urady. Ýokaryndan ýapşyryp aşak erňegine yksan basylan gara tagty agram atylmady süýden typyp ala şakyrdy bolup aşak gaýtdy. Ataköpek poruň üstünde lep berip şep ýenjigini tuturşyny muallimyň ýüzüne aýynjyrady. "Wäge, ýoldaş muallim, meni götürmejek zada çykarmagyz näme? Kim tölemelerini şep aýagy? Wäge, näme uranyny düşünüp ýetişmedik muallim. Ýüzüne çyny berimse turşylyp oturan Ataköpege gözlerini aratdy. "Ýer näme diýersiň awden? Men sana beýt diýmedim, ýangy tagta geç, ýöňe çyk diýdim ahyry. Ýöňe çyk diýermiň, tagta çyk diýdiň. Menem diýeňde çek bolup wäge. Galat, men sana ýöňe geç diýdim. Ýok, tagta çyk diýdiň. Ananmasaň ha soraý oturunlardan. Wäge, şepa ýazygym." Ataköpegiň hereketleriniň ähli manysyna düşünüp işlerini tutup gülýän okuwçylar dogry, tagta çyk diýdiň-de tagta çyk diýdiň boluşdylar. Muallim bütün klas sägel salymda agyna garadan gara ýagat okuwçyna näme diýjegini bilmedi. Ýüzüne dymdyr edip bir telden durdy-da, kenidem aýagyny tuturan okuwçyny başga ýoldan tutmak istedi. "Bolýa diýen bolsam, ýanky gow edipdir. Hanuny sypatlar aýdyp ber, sypatlar näme bolýar?" Ataköpek hiç tat eşitmedik ýaly oturuşyny ütgetmän muallim aýtarady. "Köpekov, odala tiýdak ýerinden tur. Ona jogap ber, sypat näme? Sypatlar näme bolýar?" Ataköpek buýrup eşden esker ýaly birden sagaýagyna agram berdi kellidi, pert ýepledi. "Sypat, ýoldaş muallim, gaty gerek. Sypat kursy hagamany uturup kellämizde papak, egnimizde paltun, aýagymyzda tufly giyip, boýnymyzda medeniyet usulüni daňyp, galar muallim sypatyny almagymyz üçin gerek. Bildiňmi?" Okuwçylar kursdaş ýoldaşynyň jogabyna gülüp ketýärler. Muallim Ataköpege näme diýjegini bilmedi-de, ýöňündäki klas jurnalynyň üstüne girdi. "Jogabyň şu bolda Köpekov, ikilik saňa. Özüňe mazrak gepledi ýangy geçýäriňe." Ataköpek boluşundan ümmeter keýtikläp ýerini uranyny, okuwçylaryň gülküsi täzeden öýrjaldy. Emma ata ýerine gülmän ysman bardy-da, agyrly aýagyny götererek dik durmagyny dowam etdirdi. "Ýerine näme durdyň? Ýanky ýerine geçdiňmi ahyry?" "Diýdiňem, menem ýanky ine geçdim-de. Muallim sapagyň bütün dowamyny näme taýyp gepläp gelenligine diňe şüýerde düşünüp gyzyrdy. "Otur ýerinde." Hareketime çykyldy. Ataköpegiň dostlary beýaşymlar galysmyrat şüýleri diwara täzeden kapyp, klas tagtadan asmaga durdular. Ataköpek bolsa muallimyň stolunyň üstündäki jurnalyň gatyny döreşdirdi, dil okuwuna degişli gaýpadan tapdy. Adynyň deňindäki goşa ikili görüp haýlady. "Beýaşym, galysmyrat, aho, herediňlemi? Dilşim muallim maňa bir däl, iki ikilik goýupdyr." Muallim öyle ýankyýa ekçeşden, "Ikilemi, ol ikisini moýur." Dogry-da tagta çykanyň üçin birini, sepata düşündürüň üçin ikincini goýanlar-da. "Hatapsyz adaylar" diýip ataň dostlarynyň her bir zat diýdi. Ataköpek jurnalyň gatyny açyp stoluň üstüne goýdy-da garamyny çykardy. İlkinji ikiligiň ýerinden birini oly, ikinjisiniň ýerinden ikini oly, adynyň deňine öýdi hem ýene bir ikili goýdy-da, oň ýerinden 3 nolu elje bilen dil muallimyňka meňdedip goýdy.